Dessan aýdýasmy ýaşulular? Al onda men Harmandäliniň birinji, ikinji seriýasyny bilýän ajyk žurnalam bar onuň. Gadymky köne kinolar ýaly. Ha? Öýlemi ýa? Žurnalyndan başlady. Be. Eýwe. Diý şondanam bizar bolýan adam bir sene eşitdim aýt ol 25 ýyldyr. Ha? Aý bizar boldum diýip muny kempiriň eşitse goýmaz seni. Bu harmandäli, başga harmandäli bu. Ha? Şeýlemi ýa? Aý kempir köpläýdi häzir. Wah, şuň birini gördüm-ow. Wah, şuň birini gördüm-ow. Gadymy eýýamynda, wagty zamanynda Urum welaýatynda Arslan baý diýen bir baý bardy. Munuň täji-tagty, maly-mülki, genji-hazynasy hiç bir baýlardan kem däldi, emma bir aýypsyz gözel bolmaz diýişleri ýaly Arslan baý biperzentdi. Nädende bir perzenti bolup bolarka diýip şol mydama şonuň oýlanyşygynda gezerdi. Aý, ýanyndaky emeldar, möhürdarlaryň gepi bilen Arslanbaý on iki süňňüni on iki sany heleý aldy. Mundan gören nyşanasy bolmady. Soňabaka heleýlerini öňüne salyp toplap munuň ýykylmadyk öwlüýäsi, görkezmedik tebibi, okutmadyk işany galmady munuň. Şol kowalap aýlanyp ýörşüne biziň gyjakçy ýaly bir ýaşyrak tebibe sataşdy. Al, baý aga şu beýlekileriň-ä bilemak, ýaman ötüşipdir. Şu kiçiňi goýup gitseň bir zat edip bereýin diýdi. Aý, ajap bol ýöne aklygyny belendiräk ber, daýawrak bol, meni ýadatmasyn. Aklygyna baýlykda näme kem zady barmy diýen zadyny berdi-de, kiçi heleýini taşlap gaýdyberdi, al baý aga bärsi ýedi gün, aňyrsy on gün, şondan bäri garaňam salma şu töwerege. Hä, munuň emi agyrrak aýlanýar. Aý, baý gidensoň tebip Pelewşini ýetiriberdi muňa, ediberdi ýapgyny, ediberdi ýapgyny. Jöwen gaýnadyp ýap, dary gaýnadyp ýap, öňüne ýap, ardyna ýap, ýapylýan ýerine ýap, arasynda ýapylmaýan ýerine hem bir ýapyp alaýýa käwagt. Aý, ýedi güne bardy. Baý ynjalmady, janym nätdi haýyt. Ynjalman ýedi gün diýende baý gelip habar tutdy. Al baý aga ýene bir azrak kemisi galdy güni onam özüň dogrularsyň baransoň. Aklygyndan ýene ber ýaňky bereniňem kem boldy diýip ýene aklygyny alyp galyp alyp gaýdyberdi al baý aga ýöne öýüňe ertensoň şu heleýden-ä ýedi günüň kem dokuz aý diýende içinden eger terine gaçsa-da bir zat gaçmaly şunuň. Baý alyp gaýtdy, aýdyşy ýaly ýedi gün kem dokuz aý diýende bir perzent dünýä indi mundan. Arslanbaý Allatagaladan ogul diläp ýördi, ykbalyndan naçar boldy. Gyz hem bolsa ogul hatarynda görjek 40 gije-gündiz toýy bar diýip jar çekdirdi. Baş aýtdyrdy, at çapdyrdy, garaman çekdirdi, bir ýerde tomaşa bolsa baý toýuna getirtdi. Toýuň 39 güni geçip, kyrkynjy gün galan wagtynda Obasynyň emeldarlaryny, möhürdarlaryny, kazy-keran, işan, hoja, guşbeg, mäterleri ýanyna çagyrdy. Alşyňa bir gowy at tapyň. Äý, biri aýtdy Gyzylgül bolsun, biri aýtdy Akgül bolsun, biri aýtdy Gülçemen bolsun, dogramazy ýeten aksakgallar her haýsy saýry-baýry bir zat gepläp otyr. Onda içinde bir ýaşulurak biri bar eken, baý agamyň perzendi bolsa diýip, özüniň göwnünde besläp ýören ady bardyr, özünden sorap göreliň. Äý, ajap bolýa, soradylar, onda Arslan baý aýtdy, meniň gyzym akylyň, güýjüň, huşuň harmany bolsun, ady Gülharman bolsun. Äý, boldy-ha, boldy, boldy-ha, boldy, aksakgallar kempiriniň kürtügine garşyn gaýdyberdi bi. 40 gün bakyry ýeten garrylar. Indi habary Gülharmandan alalyň, Gülharman üç ýaşady. Enekä berdiler. Ýedi ýaşady, ylym-sowadyny aldy, molla tabşyrdylar. On dört ýaşady, Arslan banyň oglanynda saklap ýöreniň peýdasy bolmady. Gyzyňy bize gelinlige ber diýip, o ýerden, bu ýerden gudaçyla, sawçyla adam gelip at-tezek ugramady. Äý, Harman dädäň göwüsleri dagy kelle ýaly, çyglym-çyglym bolup, ýaňky ştanda dagy gum dykylan ýaly bir gyz käre geldi, äý, seretmäne göz gerek. Waý. Baryp gyzyna habar etdi. Gyzy aýtdy, Al, atama baryp aýdyň, men her gezek özüm salpaýan taýy däldi, göreniň kirini ýuwup aýlanyp berjek däl. Kim meni aýdyşanda ýeňse, göreşende ýyksa, täji-tagtym, malym-mülküm, genji-hazynam bilen halk orta arasynda oturyp bazygam ýazdyryp goýberip şemallap şoňa äre barjak diýip jar çekdirdi. Aý, bu habary eşdensoň men baý oňa çenli 360 sany bag ekdirip, serhowuz galdyryp, 360 kelilem tutup berdi, gyzyna baýlykda kem zady ýok. Bir ýerde bagşy bolsa geldi, aýdyşdy, ýeňildi, pälwan bolsa göreşdi, ýykyldy. Aý, bir ýylyň dowamynda birnäçe bagşy pälwany aýdyşyp, ýeňip, göreşip ýykmyga soňabaka adam gelmese galdy. Bir aý garaşdy, iki aý garaşdy, birneme ýaş oglanlar bilen döşleşip ýören gyz, onuň ugry gaçyp başlady munuň. Aý, erkek adam adyny tutsaň gözi ýaşaryp, pallap, gernäp. Bu ýaşam bir çene barýar, bir zat tapmasa-a bolmaýar muny. Mundan gün bolmaz, ýaman azarlap başlady. Diýip, kenizlerini ýanyna çagyrdy, Ýeriňizi gapyşmadyk bolsa, maňa oňşuk bir zat tapyň. Kenizleri mundan öýkeläp ýören eken, Nebi Käkilperiň oglanlary geldi, aýdyşdy, ýeňdi, göreşdi, ýykdy, birnäçesini maýyp etdi. Aý, zat diýmän, her haýsymyz-a ýeke-ýekeden gezek oturyp boýunça paýlanda bu wagt hemmämiz ärli bolýardyk. Onam etmedi. Bular öýkeläp ýören ekenler, aýdy bilmän arzyny. Gurrandarlar çagyrdy. Aý, bularam bilmeýäs diýip, bu ýeriň ýüzi gapyşda diýseňde, ýa ýeriň ýüzi gapyşanak. Biziň şu bagyň syrynda bir halypamyz bar, ýer teýinde ýylan gäwşese bilýär, adyna Saňsar mama diýerler, şony getirseň şo tapaýmasa. Emma Saňsar mama diýen bir kempir bardy, 115 ýaşynda ekeni. Jadygöýlükde, suhangöýlükde öňüne çykýan ýok ekeni. Gürjüstan ýurdunda jadygöýleriň bäsleşigi geçirilende baýragam alyp, altyn kubogam goltugyna gysyp gaýdýan kempir eken özi. Özem jadygöýleriň institutynda 40 ýyl elektr bolup işläp, şondan soň pensiýada ýatan ekeni. Gyzlaram şoň elinden okap çykan ekeni. Aý, derrew maý iki sany gyzy goýberdi, derrew kempiri getiriň. Emma 115 ýaşyndaky kempir özüňe belli. Munuň enesi hem bar eken, Hyrsyýew diýer ekenler, 125 ýaşynda. Onuň enesi bar eken, Şamama Zulman diýer ekenler, 135 ýaşynda. Hemmesi on dokuzdan ona geçen ýyl äre barýan eken, köp saklanybilmän. Hawa, şeýleräk eken, güýçli eken-dä. Bardy, gyzlar Janym diýdi bir Bir adama meňzeş bir zat girip çykýady öňünçä içeri girmän şuny anyklalyňlady bir ýapbaşagrak gara öý bar ekeni şapbat ýaly ýyrtygy bar eken galdyryp seretdi görse ynha bir kempir otyr hyýal taryp kempiriň guýrugy bolup dur sözen iki dyzy gulagyndan ozan çommalyp oturan indi geplejek bolsa satanyň arasy ala tozan diýer kempir. Özem ak sakgaly ötde diýen kesel bolup soň sanjysyny alyp oturan eken-de şu wagt. Gyzlar içeri girjeginem bilmedi, daşarda habarymyzy aýdaly, barsak soraýarlar diýip. Haý, seni bibim çagyrýar diýdi, ýalta bärine seretdi, gyzlaryň tas dakga jany çykypdy muny görüp. Päk gözleri dagy Hajy gyranyň guýusy ýaly. Aňyrda ýyltyrdap bir zat görünýär. Bir gaşy bar telär ýaly. Bir burny bar egriräge çekilen käşir ýaly ujam egrelip agzynyň içine girip gidipdir diýýär. Kempir ýerinden turandan gyzlar göterdi ökjäni, kempirem gaýdyberdi, köp wagtdan bäri çakylyk sesini eşitmän ýören eken ol. Aý, gelip Harmandäliň deňinden gyzlar wazlap geçip gitdi, yzymyzdan gelýär diýip gorkezip. Oňa çenli kempir ýetip geldi, kempire salam berip Harmandäli ýanyna sowup aldy muny. Salam berdi, salamyny aleýik aldy. How, gyzym näme diýip çagyrtdyň? Aý, seniň bilen eneli-gyz boljak. Äý, näçe ýyldan bäri ýaşap otyryn, bir bäri geleýdiň, ah, seň başga derdiň bar seniň. Öten agşam seň dişiňi ýordum men, niýet eden wagtyň. Näme derdim bar, yşk söwdasyna düşüpsiň sen. Oho. Kempir senem bilýäň o zatlary. Baý bilmän sen häli menden artanda güýmenip ýörsüň ony. Dokuz ýaşymda äre bardym. Pygamber ýaşyny beren ýylym aksakgalym ýurduny täzeledi. Şondan bärem 26 aksakgal bilen söýüşdim. Alanym alty aý ýetmän ugraberdi, alty aý ýetmän ugraberdi, iş boldy maňa depin etmek. Şu beýleki 27-nji aksakgalymyň süňňi sagadyrak ekeni, şuň bilen bäş-alty ýyldan bäri oňşup edip otyryn baryndan. Eý, Harman dädeň agzyna uçuk gaýnady, men-de ganymat ekenim-ow, 115 ýere şu şeýdip oturansoň. Al gyzym, saňa şu mynasyp ýar Çardagyl Çandybil ýurdunda bir rowaýatda Kerogly Sündem diýerler, bir rowaýatda Kerogly Ganhoram diýerler duşmanlary. Şondan mynasyp är ýok saňa, ha jüpgär aşa saňa deňlände boýuňyz boý, iniňiz in, beýanky ýeriňiz beýan, hemme ýeriňiz deň gelýär. We diýdi, muny it öldüreniň özi süýrär diýipdir, kempir getirmäňem bir elajyny daýsaň-a gowy bolardy onuň. Baý bo, ik galdy bir ýerde, çaryk galdy bir ýerde, aksakgal ötle bolup bir ýerde galdy. Ine gyzyl kerwenem ýakynlap gelýär, oň baýramçylygyna-da gatnaşmaly men. Saňa är gözläp gideýinmi şu gyssagda? Aý, kempir gidaýsaň-a diýip, bir çaňňal teňňäni etegine goýansoň, kempir gidermen bolup guşguny göterildi munuň. Bir tulpar ýabynam münüp, Harmandäliň salonyna girip, bezenip-beslenip, ýüzüne ýedi gat täşbent çekip, Harmandäliň tylla desseli gazmasynam aldy-da, biraz köçe, pes köçe gaýdyberdi, birnäçe gün ýol ýöräp, Çardagyl Çaňdybile geldi. Hawa. Aýnanyň agzyndan geçdi, Sapar Köse diýen ýigidi bilen Kerogul çaý çiliminde oturan ekeni, görse, aý, Köse bir al-ýaşyl, bir göze ýakymly bir zat geçdi-aý diýip, meýdana çykdy, görsün, ha, at üstünde bir zat dur, eýere çekilen ham ýaly, kündük ýaly bolup. Arkasynda bir dutary bar, dessesi özünden bir gez ýokarda. Şu ýerde Kerogul aýtdy, Haý, ynsmyň, jynsmyň, adamzatmyň, perizatmyň, ynsam däl, jynsam däl, perizadam däl, adamzat, özümi perizatdan kem görmeýin. Maňa Saňsar mama diýerler, habarly geldim diýip, arkasyndaky tylla desel gazmany kakyp alyp Dyrşyk mämäň orta arasyna ýerleşdirip. Rum şäherinde bir perizat Kerogly beg gelsin diýdi, salam hat gönderdi menden, gelip meni alsyn diýip diýip habar berip bäş kelime söz diýip durun. Aý, bu sözi aýdansoň Kerogly aýtdy-aý, kempir, gowy habaryň-a bar ekeni. Hawa. Al munuň Saňsar mama diýen adyny eşitseň Keroglyň syrty gowşap ugrady munuň. We tanymandyryn-ow muny. Gadymky Kowleýdäki Saňsar mama diýen jadygöý kempir bar diýip eşidýedim şol-ow şu. Eý, munuň göwün maksady bilen bolmasam. Bir wagt aýdýardylar, bir demir onda Eşek edip münüp gidiberýär gulagyndan tutup. Bir demir onda aşyk edip jübüsine salyp gidiberýär diýdiler, aý bu çatak edipdirin men. Aý Saňsar mama seni tanamandyryn, köp ýyllardan bäri bir sataşyp bolmazmyka diýip seň aladaň bilen gezip ýördüm. Tanaman çala görşüpdirin. Indi bunymyz bolmady täzeden ha ogşaşyp görşeli diýdi maňa. Aý kempirem bir ädem mäddel çekgäni sallady goýbereberdi at üstünden. Kempiri emma Kerogly ogşasa ogşady welin daş guýynyň bedresini ogşandan kem bolmady. Oýlanyp kempirem öz gezeginde dodagyny çommaldy bu-da ýetip gelýär bir görse. Kerogly aýtdy munuň ogşan ýerini kesip iteziň aýmasaň nämä gerek ozaň. Aý duraweri mama duraweri ha agzyma bir babasyl diýen kesel ýokaşyp köp wagtdan bäri açylbilmän ýörün. Ogşasaň saňa-da ýokaşar, ýörite özüm soň gowy bolansoň, keselinden dep bolansoň özüm baryp ogşadyp gaýdaýyn saňa häzir azar berme. Atdan düşseň hezzet-hormat edeýin. Kempir aýtdy men seniň hezzet-hormatyňa zardan hany gitjeň gitmejeňi aýt çakylyga. Äý ýaraglarymy dakynyp atyma ýerläp geýimlerimi geýip geýinçäm garaşsaň ine men sen ýoldaşyň. Eý, kempir aýtdy, özüň Kerogly, adyň Körogly, adyň ýer ýüzüne syganak, şonda-da bir azrak heleý gepli diýip gulagyma degýedi. Sen heleýiňden sorap çykynçaň, men saňa garaşmaýyn, seň ýaly kempirem bolsam heleý gepli bilen ýoldaş bolmaýyn men. Indi ýaňky sözi aýdan wagtymda diliňe bir zyban, biliňe bir kuwwat geldi, artlaşyp menem öňüňe alyp ugraberen bolaňda, Baryp aýdyşsaň ýeňerdiň, göreşseň ýykardyň. Indi sen heleý geňeşip çykasaň seniň güýjüň pagsam-pagsam yzyna gaýdýar. Aýda bar, aman bar, ýöne barjak günüňi aýtsaň boldy. Dört güni geçirip bäşinji güni Harmandäli edil iki gözüniň orta arasynda görsün meni. Kempir yzyna gaýdyberdi, Keroglum içeri girdi, görse özüňe bellä, Äý, Agynus periň ýanyna geldi, iki elini gulagyndan gaýdyp gaýdyp gelýär. Eý, Kerogly bir hoş habar eşidipsiň gerek? Äý, bize bir perizat bir perizatdan habar getiripdir, seň hiç zatdan habaryň ýok diýip şu ýerde. Kempiriň habaryny Agynus perä buşlap, Arzymny eşitgil, sen perizadym, maňa näzli ýardan salam gelipdir. Allaga sygyndym eşitgil zadym menden maňa bir gowy zatdan salam gelipdir diýip bäş keleme söz diýip duran eken. Alaýsana. Arzyňy eşitgil sen perizadyma maňa söwer ýardan salam gelipdir. Allaga sygyndym eşitgil dadyma maňa perizatdan habar gelipdir. Eý-weý-eý, men ýandym gyzlar-eý. Ak gowsunda biten goşa Maňa şowal ýardan gerem, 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 gerem salam gelipdir. Gelipdir, gelipdir, gelipdir. Ýöne çilimden alydan gar bar, Ak ýüzünde goşa-goşa hal bar. Däli gyzyň bu gün mezar bar, Maňa şol ýadan habar gelipdir. Eý-weý-eý, men ýandym. Her ogrynyň özi gelsin diýipdir, Aý, özi geleýin, meni ýaksyn diýipdir. Aý, ýeňip bilse döwran sürsün diýipdir. Maňa şowur ýadyň gerem, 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 gerem salam gelipdir. Gelipdir, gelipdir, ýeý. Eý, ozaly oglanlyk, soňy garrylyk, aralykda aňňa galdyr şu dünýä, weý-eý, şu dünýä. Aý sag bol Meret. Kerogly aýtdy baýbo. Bäýana gapyşdyraýdy-ow. Bir saçy uzyn akyl gysga üstüne güni geljegine bahyşlyk edip aýdyp dur bu zatlary. Özi bir naçar adam bolsa, onuň näme ýykmasy bar, senden daýawdyr diýen günde sen näçe ýykyp, näçe dikleýin tybyrt etjeňmi sen? Baý gapyşdyrdyň sen-ä. Men-ä şoňa gitjek diýip dyzaberdi, emma şu ýerde Agynüz Perizdi al meniň aýdan meseňe ozala gitme ýaň kempir şu sözi aýdan wagtynda bile artlaşyp ugraberen bolaňda bir zat ederdiň. Seniň göwnüň bölündi, diliňden zyban, biliňden kuwwat gaçdy. Eger elde-aýakda durman gitseňem Şähribossan diýen ýurtda bir Aşyk Aýdyň pir diýen bir pir bar. Şonuň baryp bir aý 40 gün hyzmatyny edip, haýyr-dogasyny alyp, ýandagyny çapyp, ozaň-üstüň baryp aýdyşsaň, dili-zyban görüşseň, biliňe kuwwat bolar. Diýip, şu ýerde Kerogla ýalbaryp, Haramyllyk goç ýigide ýaraşmaz, alsaň nesihatym gitme Kerogly. Pälwan gyzlar ýagdaýyňa seretmez, alsaň nesihatym biziň jöwen kürtük bilen boluber Kerogly diýip, bäş kelime söz diýip duran ekendi. Ýar haramyly goç ýigide ýaraşmaz. nesihatym gel gel gitme Kerony. Kişi ýolundan ta belent bilermi, belent syry belasyna geller salarmy? Ah, kyýamatyna Gel-gel galarmy? Gel-gel galarmy? Alsaň nesihatym bilen gitme Kerwene. Gel-gel Kerwene. Mundan barsaň şary bolsanlary bi sakalyny gursagyňa gelir salyp gider. Aşyk aýdyň pirler rugsat alydy, dondan rugsat almaý gel gel gitme kerwene. Aga ýurda gitmez ykrar eder, Haramyzy goç ýigidini gel-gel har eder-eý. Ah, basar ýykar-eý dar ýeriňi. Gel-gel giňelder. Gel-gel giňelder. Alsaň nesihatyňy gitme kerwene. Gel-gel kerwene. Gel-gel kerwene. Gel-gel kerwene. Alsaň nesihatyňy gitme kerwene. Gel-gel. Aý. Aý sag bol Meret. Ikiňde-de bar. Aý bu sözi aýdansoň Kerogly Munuň gepine gulak asman aty eberteň-zeberteň eýerläp nirdesin urugyň welaýata ugraberjek boldy. Emma bir Sapar Köse diýen ýigidi bardy, Keroglynyň bu zatlaryna atyna iým beren bolup, ot beren bolup gulak asyp ýören ekenim gitgeline perizadyna. Keroglynyň öňünden çykyp al begim ýol bolsun. Eý Hudaý berse bol bolsun hany nirä ugradyň? Aý, Osmanlyny çapan wagtymda ýolda bir baýtal satyp gaýdypdym, şoň ýary pulum nesýe galdy, şony almana barýan diýdi. Baý-bo, sen bir osurak baýtal satdym diýip, oň üçin gideňok, başga derdiň bar seniň. Näme derdim bar? Bir perizat diýdiň, gowy zat diýdiň, ertirden bäri aýtmadyk zadyň galmady, al saňa bir aýtjak gepim bar. Ýumruk ýalanyňy yzyňa düşüp ýörün, ýörün. Ataň Ady bege hyzmat etdim, Jygaly bege hyzmat etdim, Aman beg, Zaman beg, Mömin beg diýen kişileri görüp galdym, Aga beg, Baba beg, Weli beg, Mütmin beg diýenleriň rowaýatyna çenli bilýän. Ýumruk ýalanynam yzyňa düşdüm. Ine, 40 ýaşymda heleýim öldi. Indem 40 ýylyň duly 80 ýaşadym. Şunça alamançylyga gitdiň, çapawulçylyga gitdiň, mal-dünýä, Ýesir diýmän getirdiň, bir meniň adymy tutmadyň, täze suwyldar ýaly birini maňa hödür etmediň sen. Ataň Ady beg bolanda ýylda bir öýerdi meni. Al indi sen şu gidişiňden maňa boş gelseň, seniň ýüzüň aňryk, meniň ýüzüm bu ýana diýip. Oho. Oýlanyp oturtdy eden işini telek görüp. Al köse, saňa gitsem, getirsem, Daýawyny getirsem, daýaw, ejizini getirsem, ejiz diýseň, uzynyny getirsem, uzyn, keltesini getirsem, kelte diýseň. Sen bir gepi köp adam. Köse adam ynjyk bolýar. Şu heleýiň ýedi görnüşi bar, şuny sanaýyn. Birinem barmak basyp, şundan getir diýseň, getirjek, gelensoň ýene çalma jyp berýär, zapçast däl o diýdi. Aýt, aýtsaň. Aýtsaň, heleýiň Melemessan, Gubalegdan diýip bir görnüşi bar. Ol-a her bagtly ýigide ýetdirme ikimizände tap kyýamat magşere çenli ýog-a. Şildirimşik Mäkirlije diýip bir görnüşi bar, ol äri golaýynda bolsa aýaklaryny ökän jöwen atyza gidip bermeý diýdi. Al topbasy gyşyk, daban aýryk diýip ýene bir görnüşi bar. Al ýedinji görnüşine-de külepasladan diýip şu üçüsinden haýsyndan diýseň birini getireýin. Oýlanyp durdy aýtdy şu topbasy gyşyndan getiräý birini. Aý köse ýaman belentläňakmy topby gelensoň bijäräk gyşyrsa dogrulabilýäňmi ony? Aý entek bir topby iki topby dogrulamana ýagdaýym ýetýär senden ganymat men diýip dur. Daban aýry bolmaýarmy? Ýak, bu wagt wazalin alyp, dabanyň aýrygyny dolduryp oturjak däl onuň. Ondan beýleki aýrygy doldurylmaýar şi. Al onda şondan getirdim. Ugraberjek bolup duraýt ýaňda, seniň diýdigi söz bilen aýdylan zat garnyň doýan ýerinde ýadyňdan çyk galýar seniň. Saňa saz bilen beýan edeýin diýip şu ýerde Kerogla gözläp. Mundan barsaň Kerogly aga maňa bir ýagşy saz getir. 40 ýyl boldy heleýim öldi ajap gamlara näz getir. Iş edende erinmesin, ýol ýörände sürünmesin, komsomol toýda kän görünmesin agajan şeýle ýar getir diýip bäş keleme söz diýip durmaýyn. Mundan barsam Köroğlu aga. Al maňa bir ýagşy saz getir, al maňa bir ýagşy saz. Aý iş edende ýerinmesin, aý ýol ýörände sürünmesin, Hop komsomol toýda kän görünmesin, ýaga jan şeýle ýarak ýar amma. Aý altyn kümüşden şaýlansyn, aý eden işinde oýlansyn. Aý bir ters eýwanda zordan aýlansyn, aga jan semiz ýarak ýar aman. Kerogly bir agzynda ýaý öten geçenem ýat eýle. Al tapar kösäni şad eýle, Sen ne getirseň tiz getir ahýar aman. Ha, Kerogly gaýdyberdi. Birnäçe gün ýol ýöredi. Dört gün ýol ýöräp, bäşinji güni Harmandäliniň kyblaýynda bir beý peseräk dag bardy, şunuň üstünden baryp, Gün bilen bile dogdy şu ýerde. Görse, at başyny çekip seretdi, Aý, mezil ýere paýandoz çöwli. Çeýnek-käseleri çaýkap, ysly çaýlardan demläp, semawarlary otlap, gazanlary ataryp, aý, 40 sany saýlama kenizi bilen özem ýoluna garaşyp duran ekeni, kempir baryp habar berensoň geljek wagtyny. Kerogly oýlanyp durdy, Aýt, aňňar diýdi, bu toý-tomaşadan sowup adamam saýpalyşypdyr. Mollasyny getirip nikasyna garaşyp otyrmyka diýen men geljek günüm bilip. Basdy ata gamçyny gaýdyberdi şundan aý batbörek ýaly paýandozlar Gyratyň aýagynyň aşagynda her haýsy bir ýana gaýdyrylmana başlady munuň. Ondan gelip käsäni çeýnege wur, çeýnegi käsä wur. Semawary agdaryp gazanyň gapagyny taýdyryp. Bärräk geçdi görse başynda topjuga gyzlaryň ortasynda duran ekeni. Harman däl diýeň şo bolsaň gerek diýip baryp at başyny çekjek wagtynda uzak ýol ýörän at özüňi bil tormozy çyg çekip saklabilmedi muny bu ýerde. Gyrat göwsi bilen kakyp gelip goýberdi gyz gitdi göt ýokary baş aşak serpmeden gaýdan ýaly bolup. Äý şemallyrak gün ekeni keteniň köýnegiň içinde-de ýel doly bu-da kellä bürelip. Gyz kaddyny dikläp köýnek diýip aşak çekeni bu ýaňky bolup. Aý bu ýaňkyny aşak etdiň zalybat diýip ýokary çekeni köýnek bolup gaýta günüň görülýän ýerlerem görüldi, görülmeýän ýerlerine-de gördüler. Oňa çenli kenizler kömekleşip hemme zadyny ýerbe-ýer kaddyny dikläp ýerbe-ýere goýup berdiler muňa. Kerogly at üstünde oturan ýerinde ha şu gyzyň ahuwyny bir bassym gerek. Diýen niýet bilen şu ýerde arman däli abaý syýasat bilen, howuz başynda durarlar gül harman suw ber içeli. Sözleşip many bererler gül harman suw ber içeli. Onda gahary gelen gyz, howuz başynda haýyr olmaz düş özüň suwdan içewer. Her gezip ýören tilkiden gaplaň şir olmaz, Onha suw pläkde biliň mertigi ýok düşde içiber diýip bäş keleme söz diýip duran ekeni. Aý sag bol bagşy. Aý bu aýdyşykda ýeňildi oturyberdi Kerogly. Bular göreşmekçi boldy. Göreşmekçi bolan wagtynda Emel öňinçä Kerogla berdi. Kerogly Harmandälini içi ildi, hopbugly saldy, ýanbaş saldy, çopan saldy. Içi ildirme, sag ildirme, guýrugyny ýokary ýanyna ildirip çek görýä. Tap ýerden gögerip çykan ýaly muny hiç ýana gozgabilmedi muny. Eý, doganym, men-ä emeli gutardym diýdi. Üç gezek aýtdyryp, Harmandäli Kerolynyň ýakasyndan jüpläp tutyp gahary gelen gyz özüňe belli. Guşakdanam gaýym urdy penjäni, depesine göterip aýlanyberdi muny. Aýagynyň başam barmagy bilen gatyrak ýer gözläp. Hä, aýlap, aýlap, aýlap bir taşlady. Köneräk arba ýol ekeni, Kerol dört barmak ýere girip juwaçynyň deblesi ýaly çüwdürip siýip ýatyr diýe süňňüni saklaryn. Harmandäli gaçyrak durdy ýaňkynyň bady gaýtynja diýip. Ýoragyna barar ýaly etmedi-aý bu deýýusa. Ýagşy bady gaýdansoň, aý, diýdi, bir ýerden çagyrdyp getirtdim muny, ölen bolaýmasa ýaşaýby. Ýanyna baryp, eglip seretdi. Kerogly ýatan ýerinde bir gözüni peşgädiň çigidi ýaly akjardyp, ýalp açdy. Aý, jany bar eken diýip, yzyna gaýdyberjek wagtynda Kerogly dek oturman, hä, aýagynyň arasyndan sagadyrak ýerden urdy penjäni, wiý, bir tutup galsamam peýda diýip. Ömrüne çybyn çakman, gyjyk görmän, endamyndan bir baýyň bakyda oturan semiz tosun gyzy bu ýagdaýy gaty gaty gördi. Baryp on metr ýere böküp düşdi. Ýüregi ýarylan ýaly boldy. Gahar bilen metr ýarym gamasy bar ekeni bilinde, sogrup alyp durup gaýdyberdi, kerewliň üstüne geläkge kökeregiň üstüne çöküp, sakgaldanam tutup gaňryp goýdy bokurdagyna. Kerogly ýatan ýerinde dat dogany öldürmäge bor diýip hem aglaberdi, hem gülüberdi. Aý, diýdi, bu täze bolan däli ýaly bir görseň aglaýar, bir görseň gülýär aýtby. Ýamaz gitirse neda bolaýdymka? Sorap göreýin-le şuny öldürme diýip ýalbaryberdi diýip, Aý, sen näme üçin agladyň, näme üçin güldüň, sebäbini aýt diýdi muňa. Onsoň öldürjek seni. Al, gülenimiň sebäbini aýtsam, Aguny Peri diýen aýalym bardy, akylly dürdänedi, bölüp ýasanda-da seň ýaly dört heleý dagy çykýady. Akylam şonçady. Şonuň aýdanyny etmän gaýdyp, senden ýykylyp ýatanyma gülesim gelýär. Aglanymyň sebäbini aýtsam, Ýaňy sen meni öldürjek bolduň, gep-söz soraman öldüren bolsaň, meniň yzymdan idäp geljek agam ýok, inim ýok, oglum ýok, bir ýerden ýeke çykan ýigit başujumda oturyp aglajak gyzym ýok. Aý, meýdanda ölüm galýan boldy-ow diýip, ýekeligim ýadyma düşüp, şoňa hapa bolup agladym. Başga näme aýtjak diýdiňmi? Aý, indi şundan artykmaç gepläbilmeýin, gapyrgalarym gyradyp ölüp barýan, sähel gaýryrak süýşseň, onsoň aýdaýmasaň. Gaýryrak süýşdi. Aý, bu-ýa gaýta bolmady-a, gowy zat aýtjakdym, şoň üstüne mündüň oturyberdiň sen. Ýene bir dört barmak gaýryrak süýşäýseň. Ýene süýşdi. Aý, diýdi, aýtjak zatlarymyň agzymdan ujy görnüp yzyna gaýdyp dur, bir ýan gyrasyny basyp otyrmykaň diýen. Şunam sähel gozganyp sypdyryp goýberseň, onsoň bilbil ýaly saýrabermeli men. Äý, özüň iri adam bolsaň gepiň köp, gepiň köp eken-aý diýip, bir raý ökjäni dyza zyňdy syrta. Oňa çenli Kerolam habardar eken, iki aýagyny ýokary galdyryp, ispinka bejerip goýan ekeni. Baryp arkasy şoňa degipdir, jaýyna gondy oturyp, Indi aýdarmyň? Aý, aýdanda-da indi aýdaryn. 360 gün sanap otursamam, gurtlap ölsemem tur diýmeýin saňa. Gozganma jaýy, ýaňa düşdüň diýip, Şu ýerde ýatan ýerinde harmandälä gözläp, Eý, ýaralylar, musulmanlar, bolan köňlüm, bolan köňlüm. Ýalançy loly dünýäge gelen köňlüm, gelen köňlüm diýip ýatar eken, her edip ýatan eken diýerin. aýdar gazallardan, göwnüm aýdar gazallardan, Ýar waspyny ýazanlardan, Ýar waspyny ýazanlardan, Sallak eden gözellerden dilän köňlüm, dilän köňlüm, Eý, köňlüm, dilän köňlüm, Allam dilän. Aý, haý, aý, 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 Allah'ım dilen köňlüm dilen köňlüm bolan köňlüm bolan köňlüm. Berekella Meret. Aý berekella bagşy. Aý bu sözi aýdansoň Harmandäli ýerinden turdy gaýdyberdi, Aý, aýdyp entek gutarmasam boljak eken-aý, çakgan turaýdy bu diýip. Keroglam ýerinden turup yzyndan galana kowup ýetdi munuň yzyndan. How nirä gelýäň? Aý, şunça ýoldan çagyrdyp getirende getirtdiň. Adyň dabaraň bilen Harmandälide kimka diýip geldim. Indi bir oba baranda gybatkeşlere dagy eýtdim-beýtdim diýip bir bäş-alty gün gep gürrüň bolar ýaly her ýan çekgäňden bir jüp posa ber eýtdim-beýtdim diýip bir baransoň magtanaýyn diýdi. Aý ýok ol aýdan zadyň-a häzir-ä bitmeýär, haçan bitýär? Aý nagt-a ýok, nesýe bitäýmegi mümkin birine barypdyr dagy diýip eşitseň. Baý-bo, sen haçan nirden bileýin sen özüň habar goýbermeseň barjak diýip. Hawa. Aý, bolmady, uraberdi, birazrak durup ýene kowup ýetdi munuň yzyndan. How, nirä gelýäň? Aý, meniň Mirem mamma diýen iki sany owadan käkilpereň şägirtlerim bar, şolary getireýin, şolaryň birine barsaň, kän daşda bolmaýaň, maňa-da zeleliň degmez. Özem ýaş oglanlar. Be, yzyndan galjak däl ýaly-laýt, bu ýa ile göreş etjek-eýt meni. Maňa bir zadyna bolýa diýmesem gitjek däl bu. Aý şu getir diýende getirip otyrmy şunça ýoldan. Bar getirseň getir halasam birine baraýyn diýdi muny. Gaýdyberdi bu yzyna. Ýaňky ýörän ýoluny täzeden ýene dört gün ýol ýöräp Çardagy Çandybiliň kybla derwezesinden geldi gije ýarym wagty. Görse Sapar Köse diýen ýigit aý Keroglam gitdi indi boldy bir arkaýynçylyk gyzyl çyzyla gyzyl saçyň geljegi belli däl üç aýdan gelýämi alty aýdan gelýämi diýip hä Genjimiň goýundanam alty sany goýny ogurlap deňňeledip şu ýerde oturyşyma hezber iýip oturan ekenler biri birine. Mirem Gammar diýen iki sany oglanlaram gapyň agzynda hyzmatda durýan ekeni el ýuwduryp nahar getirip 40 ýigide hyzmat edip. Kerogly ogrynça baryp, o ýana, bu ýana seretdi, birden oglanlaryň gözi düşdi, kelle kakdy, bu ýana çykyň diýip. Ikisem atylyp çykdy. Aý, salowmaleýkim-de, salowmaleýkim. Saglygam alyp dursaň, how, aga, geldiňmi? Gelenim, gidenim bilen seň işiň bolmasyn. Al, size bir gep bar, oglanlar. Ýaňy şu Harmandäliň ýurdundan gelen wagtymda bir awly meýdanyň üstünden geldim, gamçy bilen, taýak bilen urup al iýip aýlanyp ýörmeli bir hezil meýdan ekeni. Şu ýeke özüm aw etmäňem bir gyzygy bolmaýan eken, sizi alyp gaýdaýyn diýip gaýtdym şoňa. Köp wagtdan bäri meýdana çykman ýören oglanlar Haçan gidýäs oňa, häzir. Onda men Sapar Kösä bir aýdaýyn, ýa demiň çykmasyn, ol eşitmesin diýdi. Ol imansyz eşitse ýurda jar bolana soň. Kerogly gyra tümünde oglanlar howaly gyz, şemally gyz diýen iki aty bardy, muny mündi gije ýarym wagty baranam hiç kim bilmedi, gaýdyberdi yzyna ýene. Gün dogunça ýol ýöredi, oglanlar soraýar, Kerogly-ahy, awly meýdana ýakynlamadykmy aýt maňa. Ynha bu beýikden geçsek baranymyz, şo ýylgyndan geçsek baranymyz aňyrky obaň aňyrsynda, ol obanyň bu ýanynda bilen mun dört gün ýol ýöräp Harmandäliň ýurdunyň bir ýan çetinden ertdi bular gije. Agşam ýatdylar. Ertir turdular, gaýra tarapa serse giden bir gür bag, çarbagyň içi. Oglanlar sorady, Kerogly aga bu bag näme bu? Aý, öz erkine biten bag bu. Heý, munuň eýesi zady ýokmy? Aý, eýesini Hudaý ýetirse, biz bolaýmasak, bagtymyz getirse. We aw diýeniňem şuň içindemi? Aý, awyň ullakanyny alybilsek şuň içinde. Köroglaňa ýeke-ýekeden gidýäsmi, hemmämiz birden barýasmy? Hemmämiz birden barsak, bir Köroglam ýeke-ýekeden gidip geleli. Oýlanyp oturdy, ozaly başlap Gammary goýbereýin. Gammar jan, oglum, şu bagyň içine gir, ir-iýmişden garnyňy doýur. Näme zatlar, näme harasatlar görýäň, onam belleşdir, gelip maňa aýt, hem garnyňy doýur, hem meňem paýymy getir. Aý, Gammar gaýdyberdi, çarbagyň düýbüne geldi, görse dört bagsa çarbag geçer ýaly ýer ýok, çarbagyň düýbi bilen ugraberdi. Öňünden bir tokurtga çykdy, şundan girip bolmazmyka diýip egildi, görse öňünde çiligi bar ekeni, mundan geçibilmedi. Aňyrrak bardy, görse bagdan bir suw çykýar, zeý çykýan tokurtga bar eken, muňa bardy. Görse içinde emedekläp oýnap ýörmeli. Bärsinden girip, aňyrsyndan zompa çykdy bu. Bagyň içine girdi, görse ýatan lälezarlyk ir-imiş bişip dur. Aý, bir çetinden iýmäne başlady munuň. Soň garny doýansoň bir dişläp taşlap, Hä, balagam köneň, könegem balagyň içine salyp, piltuçgyram çekip dur, kerowlagam paý diýip içinem dolduryp geldi ýolboýy. Harman däliň 360 sany kenizi bar eken, hepdede bir gezek seýle çykýan eken, görse bir oglan geregini edip aýlanyp ýör bagyň içinde. 360 keniz ýerli-ýerden ogrynça gelip biri-biri bilen gol tutuşyp, Bary ortam daraldy, bary ortam daraldy diýip, oglany orta gabap gabyrdadyp basdylar muny. Getirdiler Harman dädiň ýanyna, A, Bibijan bagyňdan bir bala tutduk, jezasyny özüň bereweri. Salam berdi, salamlar ala gel, haýt, oglan näçe aýly geldiň bu ýere, guş geçse ganatyndan, gulan geçse toýnagyndan jyda düşen ýerler. Aý, onuň näme diýeni bilen işi ýok, agzyny öweltdi galyberdi, bu düýbüňe ýer edip, be-e, bir gyz-aý, tut, ýetişip, öçüşibem gitdiräýt bi. Janymam hiç kim almaýmykan-aý? Aý, bu ata biri görende çakakan ýaly edip alardy muny. Belki Allatagala şunuň üstünden getiren bolsa, şuňa bir aşyk diýip gören, maňa baryp tamdyrda ýatan bagtym goýanakka bu zatlaryň keran-ketan eýesi men bolup otursam. Aý, men saňa aşyk bolup geldim. Oho, güýzüň gülleri röwşesiň geler-ow zaňňar seniň. Aý, bolsa gyşam iýjek diýip dur gözüni depesine dikip. Hä, özüm iýdirýän saňa häzir. Hanam-da aşyk bolup gelen bolsaň, eliň sazyny, diliň duzuny görelan bolsaň, galany görübiris, erigi iýeňmi, nowçy iýeňmi, bişenini iýeňmi, çigini iýeňmi, ony özümiz saýlarys ony. Näme etseň şeýt, ýanyňdan gitmesem bolýa diýip, seriňe döneýin gül ýüzli ýarym mübärek jemalyň görmäne geldim. Bagyňda açylar reňbe-reň gülüň hiç kime görkezmän ýeke özüm ýolmana geldim diýip herrelip duruberdi diýip ol. Ýar serine döneýin ýar ýar gülüni ýarym gel Mübarek jemalym ýar ýar görmäne geldim Magly ýatyryr reňbe-reň güli gel gülüň eý Bagban bolup gülüň synlany geldi Aý seýran edip gelsem bagy düzleri düzleriň eý Tarypyny ýa diýsem ýar ýar gözel gyzlary Gaýmak dodaklaryň bala gyzlary Hoş hoş sözleriňden sormana geldi. bu sözi aýdansoň, Harmandäli oýlanyp durup gyzlary ýanyna çagyrdy. Men şular ýaly oglany kak-sok etmedigime näçe wagt boldy? Aý, alty aý dagy boldumyka diýen. Indi Harmandäli bir äre zerur bolup otyr diýip, şoňa maýyl bolup gelen oglanmy? Indi her öňýeten dil ýetirýän boldy maňa. Bu degişiň ýaman jany sagja ekeni, munuň aýdyp duran gürrüňlerini görýäňmi munuň? Bar häzir alyp gidiňde nirde gyňyr, nirde gyşyk agaç bolsa bile biten ýaly çarak gaýdyň degişi şular ýaly zady gaýdyp gaýtalamaz ýaly bolsun. Äý kenizler alyp gaýdyberdi getiräpkä muny nirde duwly nirde gyňyr gyşyk agaç bolsa bile biten ýaly saradylar muny ýatyberdi. Ýene täzeden gelip, ýaňky seýlimiziň ortasynda gaňyrçak düşdi, bolmady. Täzeden seýle diýip, bular baga siňdi gidiberdi, indi habary Kerewden alalyň. Kerewli gammara garaşa, garaşa garaşmaz boldy, al, Miremjan oglum ýaňky deýýus, häk, garny doýrup saýanyň goýy ýerinde ukyny urdy zaňňar. Özem garny doýsa damagyň eslimi kellesine urup näme edip näme goýanynam bilmeýär. Sen häzir girde hem şony goýar tap, irmişden garnyňy doý näme zatlar bolýan gel özüňem çakgan maňa habar ber. Emma Miram aýtdy, Bi gammaryň başyna ýeten bag meniňem-ä başyma ýetmeseň ýagşy sen. Sen kerewlagam öz berkine biten bag diýe biz günde düýbüne bäş bedre suw guýup käle getireremzak muny. Bu öz erkine biten zat däl, munuň içinde ýolbars barmy, aždarha barmy, şir barmy, gaplaň barmy? Diýen oý bilen gorkarak gaýdyberdi. Geldi ýaňky suw çykýan deý çykýan tokurtga bu-da geldi, bärsinden girip çykan ýerinde, Janym bir zat kowlasak, gaçanda yzymy tapman durmaýyn diýip, kelle ýaly kesek bolsa ikisini üst-üstüne goýup, Uýany görse depesini toplap daňyp yzyma gaçanda ýaňşyny yzarlap gaçar ýalydy. Agajyň şahalaryny döwüşdirip, belleşdirip bu-da bagyň orta arasyna bardy. Ýaňky gyzlary görse ýene bir oglan gezip ýör. Bu näme boldy-aýt bu gün bagyň içine ýa asmandan gaçýamyka, ýerden gögerýärmika bu? Aý, derrew töwerekläp munam gabyrdadyp basyp getirdiler Harmandalyň ýanyna. Aý, Bibijan bagyňdan bir bala tutjak jezasyny özüň bereweri. Aý, ýene tapdyňyzmy? Aý, bu indi bagda erik şetdaly gögermän oglan gögerýän boldy. Saglyk bolsa şeýdip günde ikiden gögerip dursa 180 günde hemmämiz ärli bolýan bolduk. Mundanam sorady. Nä jaýly geldiň? Bu-da ýaňky gepini tapyp duruberdi, Bä-äk, bu gyz-aý, tut, ýetişip-ösüp, çorrak gitdiräýt bi. Muny hiç kim almaýarmykan-aýt muny? Aý, näme bolsa şo bolsun-la diýip, özüni ýitirmäýle-de, aşyk bolup geldim saňa. Oho, öňem-ä biriňi akyla galypdyň. Bar ýaňkynam çözüp alyp, ölüm meýdanyna äkidip, gygyrdyp çalyp geliň ikisinem. Aý, gyzlar hüňkardan höküm bolansoň, ýaňky oglanam açyp alyp, aýagyny ýere degirmän dazyrdadyp ugraberdiler, tozan turzup. Miram aýtdy, Be-ek, bu gyzy harman däl, harman däl, zyr däl eken-ow. Bir her bir her bir gazaply patyşalar, hanlar, begler adamy dardan asanda, minardan taşlanda, kellesini çapanda-da soňky gürrüňi aýt diýen eken, bu bizden gepem soramady. Janym bir kagyz geple diýip öldüren bolanda biz hiç zat diýjek däldik muňa armanly bolup ölýän boldumow indi men. Wah bir agyz gepletmedi bir agyz gepletmedi. Gyzlar ýüregi boş öldürmäne dözmän barýan ekeni ýene dazyrdadyp yzyna alyp geldiler muny. How häli öldüreňizakmy aý arzym bar arzym bar diýip ýol boýy sesi ýetenak alyp gaýtdyk muny. Aýt arzyňy. How arzymy aýtsam bir gapyňdan gelen adama nä jaýly geldiň, kim bilen geldiň, nämesi bilen geldiň o zat ýok senden gele gelmäne ölüme buýrup nä meýdanda ýatan kelle barmy saňa? Sen özüň gerek bolup getir diýip biz näme başymyza bu gün salyp üstümize çüwdürip siýip dursuň? Haçan aýtdyň? Hä Kerol agama aýdypsyň-a getir diýip. Göpbe ýadyna düşdi munuň oho. Baýaky-da getirseň getir diýipdim, ýaltanman gidip getiripdir-ow bu deýýus. Siz şonuň şägirtlerimi Esen aga, iki gözünden çykan ýaly-ha gowy görýän şägirtleri özem. Biziň başymyza bir salam günüňi eşitse ýurduňda ýumurtga togalabermeli etmezmika sen? Ertirden bäri görkezmedik oýnuň galmady seniň. Äý, olar ýaly bolsa onda ötdüm günäňizi, oglanlar gidiber, ötmänem bir gör sen. Sen düýe bolup öleňde çorbaňdan datjak däl, şabat bolup okaňda bir owurt suwuň gerek däl seň bize. Sen özüňe gerek bolup getir diýip ildenem biz aýagymyzy ýere degirmän tagyrdadyp o ýana süýrep, bu ýana süýre it horlan ýaly etdiň sen ertirden bäri. Hek gezipem zyr däl ekeniň sen. Sen bu bolşuň bilen item almaýar seni. Aý oglanlar gidiberiň diýdim, gidiber emma kelläňizden gowurmaň ysy gelip başlady siziň. Gidenimiz ýagşy-da Kerogly ama näme diýeli? O özem geldimi? O gerek bolup getir diýipsiň, biz nirden tapaly seni? Bar onda gaýdyň baryp üçüňizem atlanyp häziriň özünde ýok bolmasaňyz çarbagyň düýbünde her juma gün ýanyp duran şehit bolýaňyz üçüňizem ýarym sagadyň içinde göteriliň şo ýerden. Aý bir zat aýtsak boldy diýip gaýdyberdi oglanlar seňkildeşip. Ker oglan bular ýaman eglendiaýt bu ýumşa giden oglanlar tamät diýipdirler diýip tamakin bolup boýnuny soza soza çarbadan sozmaz görse oglanlar seňkildeşip gelýä. Haýt oglanlar, Harmandäli haçan gelsin diýdi maňa. Wah gassaba ýag gaýgy geçer jan gaýgy. Äý Kerogly aga haçan gelmelidigin-ä bilemok, ýöne haçan gitmelidigini anyklap goýberdi. Geldi ýanyna näme diýdi, üçimizem atlanyp ýok bolmasak her juma güni ýanyp duran şehit bolýas şu ýerde çakgarrak gideli aga şu ýerden. Şeý diýdimi howwa, bä, bu gezegem bolmady aýt meňki. Goýnuny iýip durup oglanlar yzyna salyp çarwaň gaýry ýüzünde ýoluň bir çarwa Nişapura, Gürjüstana, Hindistan, Pakistan, Nowşirwan, Çandybile gaýdan ýoluň çatrygy bar eken şuňa geldi bu. Aý şu Agunyz periň aýdanyny edip baryp Aşyk Aýdyň piriň bir aý 40 gün hyzmatyny edip täzeden gelip göreýin diýen niýet bilen. Al oglanlar siz yzyňyza gaýdyň. Meň bu ýanda işim bar. 40 ýigit Sapar Köse, Hany agam-da, hany agam diýip soraberse, ýaňy şu ýandan gelýärkak öňümizden bir 80 düýe kerwen çykdy, şoň kerwenbaşy bar eken bir baý täjir adam. Keroglynyň agamyň deňine gelende zyňdy boýnuna waý dogan barmydyň diýip. Ikisi hany gujaklaşyp ýatyr, biri-birini ogşap hany aýrylar ýerde aýrylsa. Äý, günortana ýakyn arasyna agaç sokup zordan aýyrdyk diýiň. Bir başyna iş düşende Kerogly agama kömek eden ekeni, Kerogly agam Şony halallajak, şony gaýtarylman ýörün, şo ýagşylygyny saklajak diýip alyp gitdi diýiň. Başga zat diýmäň, emma baransoň agzyňyzy mumladaryn duran ýeriňizde biraz gepleseň. Aý, aga, häzir dilimizi daňyp goýberseňem bir zat şu ýerden gitsek boldy. Gaýdyberdi Keroglam düşdi ýola, gün batynça ýol ýöredi, nirdesiň Şähribossan? Bir özüm iş edemem. Söz goýberler. Senden gelýärmi ýa bäşim? Ýaňy çökdüň bereket aýtmaň. Bişmedik rezin çeýnäp otyrsyň şola. Kim kimiň kirini ýuwýanyny bular tanap otyrlar. Gün batynça ýol ýöredi. Gün batyberende bir baýyňka myhman boldy. Baý Keroglynyň ýaraglaryny, geýimlerini belendiräk görüp, bir ýeriň hany-soltany, bir ýeriň kähudasy bolsa bizden kem hyzmat bolmasyn diýip, Äý, Keroglyny göterip myhmanhana getirip, atyny gowy ýere baglap, daň atynça ediberdi hyzmaty. Äý, palaw diýse palaw, şalaw diýse şalaw, ýahna diýse ýahna, kebap diýse kebap, börek diýse börek, çörek diýse çörek. Baý bir zat getirse, getirenini ýaltanman atyp otyr, getirenini atyp otyr. Baý aýtdy, bu doganyňyz seni daň atynça hyzmat edip doýurmadym aýt muny. Ýene bir gün bolsa hojalygy uçjak bu. Muny ugratmaň şaý bilen bolaýyn-da. Aý, ýagşy ýigit, ýol bolsun diýdi. Hemişe türkmende myhmandan üç günden soň soralýan ekeni, äý, eýýäm bir gijäni ýarpalamaka ýol bolsun soradylar mundan. Özüni tanatdy-da. Özüni tanadan eken. Aý, Hudaý berse bol bolsun. Adyň näme, käriň näme, nirden gelip, nirä barýaň? Aý, adymy aýtsam-a, Röwşen diýerler adyma. Be, ne bir gowy atly zaýa bolan eken-ow. Ha, Keroglyny tanajak dagy. Röwşen diýeniň-ä aňyrsynda bir ýagtylyk diýen närse görünýär. Seň bu damak işiň bilen-ä baran ýeriňde garaňkylykdan başga zad-a görünmeýär. Aý, kärim aýtsamam näme, baýaga etmedik kärim ýok. Bäş wagt namaz bilen otuzyn orazdan başga bir bet iş bolsa şu penjeden gelip geçdi emmesi. Indem şu ýanda bir güýçli pir bar diýe şoňa sopy bolmana barýan. Ha, berekella, oglum, berekella. Şu göbegiňi kesip azan aýdan wanda sopy etmeli eken iýjekden maňa bir öwlüýälemiň boýnuna atar ýaly. Musulman men-dä saňa doýrup iýjek däl seni. Baýagy berekella bolsa, gyratymy, ýaraglarymy saňa taşlap gidýän, sopçylykdan gelinçäm biziň at aryklamasyn, semrese semresin. Onuň aryklanyny görenden meniň ölenim ýagşy. Seniňem çörek iýmäňi irräk ederin, sopy bolup gele diýip ahmal bolaýma ýene diýip. Ýogsamam senden sopy bolaňda-da senden bilemok näme çykjagyny. Ýöne gitseň bolýa, bir desse çaýyr bilen dur ýatyň. Ýola saldy, muny tana çel ýol ýöredi. Birnäçe gassaplaryň üstünden geldi, kimisi geçi, ýylky, goýun, sekiz sany gassap, her düşen götbalydan, zeýillikden batyrma çorba bişirip, iki wara bir tabak, iki wara bir tabak orta alan ekenler. Aç gassaplar agzyny ýaňky Batyrma gowurmadan doýrup asmana bakyp halpda-halp bolup oturan eken, meň ýaly dişi ýograk. Ikinji gezek seretse tabagyň içinde taryp oýnap ýörmeli. Ho, oňka seretse-de zat ýok muňa. Beýdip depesine seredip görse bir tüýsi bozuk dur üstünde. Inim, bu ýaman tabaga el urşuň batdy näme muny gazanyşypmydyň? Aý men obamda-da gazanyp çörek iýip göremak ýagdaýym şu diýdi. Oho. Dişini gysyp, bu gözüni bir ýaldyratdy-aý, bolýa-la, bolýa-la diýiberdi gassap. Ol gözi dagy içiňden geçip barýa. Aý, ýol bolsun, Hudaý berse bol bolsun. Nirä barýaň, Aşyk Aýdyň pir, oňa näme diýip barýaň, sopy bolmana barýan. Aý, sopy bolmana barýan bolsaň, inim, geleniň ýel çalmaka gaýdyber yzyňa şu ýerden. Näme maňa sataşan şon ýaly bolup durmalymy-aý sen? Aý, seniň bu sypatyň, bu bolşuň, bu murtuň bir gün günde kyrk-elli adam kellesine agyz salaýyn diýen hyýalyň bar, Aşyk Aýdyň pir sen ýaly adam sop etmez. Ow, eýle kim edýä? Men sopy bolşuma seretsin-dä, kalbymyň arassalygyna, nä kila çekip alýama? Ýok. Onda meň bu işim bolman gitjek men şoňa diý. Gitseň bir namaz sopçyrak bol git sypatyň ýaman belent görünýär seniň. Sop sop sypat nähili bolýar aýagynda köwüşmesi ak könek barak Meleräk eden güpbüräk don, kellesinde Hywalyň arbasynyň tigirçegi ýaly sellesi bolýar, ýa sopy telpek bolmaly. Beýleki aýdan zatlaryň-a bir elajy bolar welin, maňa şu wagt selle bejerjek bolsaň, külal tamdyryň daşyny aýlan ýaly 60 metr mata gerek, ony nirden tapaýyn men? Hudaý ýoluna aýdan bäş düşse derleriňiz bolsa berseňiz, ussaçylykdanam habarym bar, özüm tikgäýin. Al şo derini berseň şu gün bize bolýaňmy ýa gidýäňmi? Size haýsy gowy şonuň? Bize gideniň gowy on deri alsaňam. Onda gidýän, gitseň on-ha, gerek deriňi saýlap al. Bagyr gurt bolan, iş taşlan, sakyrtga büren, haram ölen goýnuň derilerini basan ekenler. Eliňi degirmäkäň bir penje tüý gopduran. Kerogly bäş sany derini saýlap aldy, dört deriniň aýak jaýlaryny goparyşdyrakga birikdirip, bäşinji derininem depesine oturtdy. Kellä taşlap goýberdi. Telpegiň ýüňi iki möwsüm gyrkymdan galan ardam götüniň üstüne ýapylyp ýatyr, şemal degse hemme tüý birden gyňyldy. Ýanyndaky bir gassapdan sorady, Gelişdimi-aýt? Aý, gelişende-de galan kömürňe öňden adam çykmaz ýala boldy, çykarma kelläňden. Telpek Aşagynda şemal bolsa yranyp özem durubilenak. Bir ýandan seretseň ak telpek, bir ýandan seretseň gara telpek, bir ýandan seretseň gyzyl telpek, bir ýandan seretseň goňur telpek. Çarwa çemeniň iti diýipdirler, eliňe bir taýak saýagam alaweri. Ogurlap almaň, sorap alsyn. A? Sorap alsyn, gowy bolýar. Sorap alsa ýaman erbet-laý özi. Sorap alsyn. Onda aýtmadyň onda. Aýt. Bolýa diýip ugraberdi, bir aksakgalyň ýekeje diýip deregi bar eken, eýwan-seýwan salsam gaş derek bolmazmyka diýip maldan, guşdan gorap, günde düýbüne bir bedre suw guýup oturan eken, uzynlygam on bäş metre dagy ýakynlan ekeni, baryp çekip aljagy hyýal etdi-de, özüm sopy bolmana barýan, muny sorap alaýyn-la. Bu haramdan-a işim bitdi meniň, ýene ogurlyk etmäýin sopy bolmana barýakam. Barakga bir garaöýüň ýanyna bardy, ýapbaşarak garaöý, içerde bir hüňňürdi bar, Kerogly girmäni ejap edip, gulak salyp duruberdi, bir aksakgal bilen kempiriň sesi gelýär. Kempir aýdýar, Aksakgal, öňki nemeden ýeriňe ýene bir neme edip goýberseň-e diýip. Aksakgalam aýdýar, Be, kempir soňky döwürde ýaman gepiň köpeldi, ýaňy neme etmedim bary? Ýok, ýaňy jaýyna barmandyr. Göter köýnegiňi diýdi. Elbetde, näme bolanyny bilemok, oňa çenli kempiriň bir eýmenji sesi gelýärdi, aşagrakda, aşagrakda diýip. Jaýyna baranda-da, indi boldy, indi boldy diýip. Aý, maňa garaşyp durmaýyn-laý, birahut ýürege düşdi, işinem gutarmady bular. Tarpa gapyny açdy, görse, aksakgala kempir arkasyny gaşadyp oturan ekeni. Şu jaýyna barman, gijeni ýerim aşakda diýeni şol eken-dä. Äý, göwnüne ýaman zat geldi-aý seniň. Haý, taýak diýip geldim. Tol göter şol. Ýaňy ýumşadyp ugrapdym, paýzy gaçyrdyň. Ot, gerek taýagyňy al-da gümüňi çek şordan. Gapyny daşyndan ýap diýdi. Aý, indi alyber diýdi diýip, ýaňky deregi sogrup aldym baryp. Şerigata ilişdirdim birneme. Şahalaryny Şahalaryna pudra sürüp, damarlaryny ýoluşdyryp baryberdi. Ýaňky gassaplaryň aýşy öňünden adam çykmaýar, gören gurup tamyna girip gapyny içine ildirip dur. Bu gezek ne belady. Obanyň ýokarsyna çykdy, ýokary çetine çykdy. Bu görse elesläp bir metjit göründi. Aý, Kerogly bärden baryberdi, eger bolsaň Aşyk Aýdyň piriň owurdasy sen bolmaly. Şu barýan ýerinde dek baranak, öýde bolsa meýdana çykar özi sesinden tanap diýip, Aýt, pir, öýdemisiň, öýde bolsaň salowmaleýkim. Hol, öýde bolsaň salowmaleýkim diýip gygyryp gidip barýa kese ýyrtygyň aldygyna. Aşyk Aýdyň pir peşin namaz okap, namazlykdan düşmän tesbi sanap oturan ekeni. Şeýle diklenip seretdi, görse kybla ýüzden bir bela gelýär, oho-ho! Munuň kellesindäki telpegi ne bela, elindäki taýagy ne bela munuň? Bu almy, arwahmy, döwmi, perimi, ynsmy, jynsmy, adamzat-a däl bu. Bular ýaly al-arwah metjidiň töweregine gelmezek diýip okap ýer çeken ýaly etmezmikam diýip, tesbini bu ýana taşlap, Kulhallo diýen bir doga bar, muny okasaň-a kerol duran ýerinde diriň-diriň asmana böküberdi, gözüni depesine dikip. Aýt, nähili boldy-aýt bu diýip, dogaýy kunt, aýatyl sena diýip ýörite arwahçynyň öz adyna okalýan bir doga bar ekeni, muny okasaň-a telpegem goltugyna alyp-da berdi paýyrdyny piriň üstüne garşy. Görse ýetik gelýär, düşdi Ýasynyň çetinden. Bäş-alty agam sanap-sanamaga Keroglam ýetip geldi, doga-da gitdi başyna, soga-da sammur-summur, sammur-summur pirem gaçjak ýerini gözlemäne başlady. Kerogly gelýäninde oýlanyşyp gelýär, şunça ýoldan gelenime görä güýçli pir bolsa ne ýagşy. Bu-da çala sowat bolsa. 40-50 gün ýandagyny çap alsam patyýasyny baryp zyňsam biriniň boýnuna munuňam beren patyýasyny alan galasy bolman dursa Öňinçä şuňa bir sowal bereýin. Sowalyma jogap berse Elip ýaly sopy bolaýyn, sowalyma jogap bermese pirem azara goýmaýyn zadam sagaman garnymy doýsa yzyma gaýtmak şaýy bilen bolaýyn diýip. Hawa. Bosagadan atlaman, getiren taýagyny saz edip pire sowal berip, Hakdan inen bäş närsäniň ozaly başy seri nädir? Dördi dilli, biri dilsiz başyndaky peri nädir? Onda pir jogap berip, Hakdan inen bäş närsäniň ozaly başy Bismilladyr, dört kitabyň biri Kişwer, biri Jebraýyl peridir, Kerolyň sowalyna jogap bereýin, bäş kelime söz diýip duran eken. Başyndaky perinadyr. Hakdan inen bäşarsanyň Ozal başy Bismilladyr. Dört kitabyň biri Kişwer, biri Jebraýyl peridir, biri Jebraýyl peridir. Ol kim saýa tüýler törde maglup bolsa çöller ýurda. 40 ýyl senden bolan ýerde diniň ezberi nadyr. Derwüşler otyrlar törde, maglup bolsa çöller ýurda. 40 ýyl senden bolan ýerde Hakyň lutby ezberidir, Hakyň lutby ezberidir. Ol kim taýyn eden boldy, atasyna nika kyldy. Röwşen diýer nesil galdy, ady nädil zeminadyr. Aýdyň diýer ýandy janym, wepasy ýok bu jahanyň. Adam ata How enäniň hem atasy hem äridir, hem atasy hem äridir. Eý, aýdyň diýer ýandy janym, Wepasy ýok bu jahanyň, Wepasy ýok bu jahanyň. Adam ata How enäniň hem atasy hem äri. Agşamy, Edamy, Eý, eý! Adam ata How enäniň hem atasy hem äridir. Aý, bu sözi eşdensoň, Kerogly Aşyk Aýdyň pirden sowalyna jogap aldyby. Al bet kyldym, hata kyldym, dag ýaly günäm bolsa darýady geçiber, şonça ýoldan aýak gabardyp saňa sopy bolmana geldim. Şu sopy bolmana gelen bolsaň, geleniňi ýel çalmakam kop diýdim, kop ugra diýdim, ugra şu ýerden. How, o näme üçin kowýaň meni? Ýok, sen ýaly adamy sopy edibiljek däl men. Seniň bu sypatyň, bu gaşyň, bu murtuň bilen günde kyrk-elli adam kellesine agyz salaýyn diýen hyýalyň bar. Seni gapydan salybilmeýin men. Onda Kerogly aýtdy, Azaýt pirim, sen-ä ozaly baryp ýatan gysganç ekeniň, galyberse-de akylsyz tentek ekeniň sen. How, o nä? Gysganç diýenim-ä seniň ýaly uly pir bir gelene gel bar, git bolmaz hödür-kerem ýokmy sende? Mun ýaly çet ýerde oturan adam üstüňe gelende garnyny doýrup osaň kowarlar, kowsaňam. Akylsyz diýenimem, sen ýaly güýçli pir ýa bir derýa bolar, ýa bir derýanyň köprüsi bor. Derýadan ýagşam içer, ýamanam içer, köprüden ýagşam geçer, ýamanam geçer. Haçan-a sen eliňe çöp alyp onuň sagyny çüýrügini saýlap oturjak. Ikimize galana onuň aňyrda saýlaýan adamlar bar diýdi ony. Oýlanyp durup aýt, zor dükandan çykan oglan ýaly gel sen meni başartmajak bolduň, ýagdaýyň görä sen sopy etsem edeýin sen diýip. Keroglyny sopçylyga kabul etmekçi bolup içeri girdi. Sopçyl geýindirmeli-dä, birnäçe ölen soplaryň geýimleri bar. Bir messi geýdirdi, penjäni sokandan gonjunda ýeke dikin galmady oltaňa çenli. Aý emelläp gonjy-sonjy bilen goşup geýdi muny. Bir balak geýdirdiler, egri dyzyndan ýokarda dur. Bir köýnek geýdirdi, dört sany sopy aşagyndan asylyp ýatyr. Äý, göbeginem ýapanak, göbegde sakgar torsuň hini ýaly kelläňe sokaýmaly bolyp dur. Aý, şuny göbegini gizlese boldy diýip, ulurak don tapyp geýdirdi, munam egnini şeýde ganda darsa ýagrysy iki bölündi munuň. Eý, munuň ýaly adamyň bet gelşine sopalmak nämesine gerekdi, hany? Rundaly, menem azara goýman, özem azara goýup galman, hä, derýalykda gamyş orup üç manatdan satyp ýörse bolmaýarmyka-oý? Munuň sopçylyk nämesine gerekdika munuň? Şol sermenip ýörşüne Aşyk Aýdyň piriň bir sopusy bardy, Keroguldanam daýawrakdy. Daýaw, iri, uzyn adam bolansoň, Munuň ýörände leňňer alyp ýöräp, muň ady Leňňer sopy galan eken, çyn adyny bilýän adamam ýok eken munuň. Munuň kazasy ýetip ölen ekeni, 80-90 etekläp. Muny ýuwan adamlaram geýimini atgaz edip yzyna taşlapdyrlar, kastünden çenli geýseň syny ýere degip ýatyr, gerekdäl bize pul beräý diýip. Bir ýygnak bolan ekeni, bir ýerden elini ildi, getirip dökdi öňüne, geýdi, ta enesi biçen ýaly bolup duruberdi munuň. Ine, könesi bolmadygyň täzesi bolmaz diýen nakyl şu ýerde galan eken diýýär. A, geýindirip boldy, hany ýeriňden tur, ýerinden turdy, aşak otur, aşak oturdy. Al, oglum, indi sopy bolduňmy, boldum. Hudany bir bil, Resuly berhak bil, piri pir bil. Bäş wagt namazyňy kaza goýma, 30 gün orazaňy wagtynda tut, kişiniň hakyny iýme, gyýbat etme, ýalan sözleme, nars atma, çilim çekme, sakgaly köpelt, murty ýok et, buýanky işlerdenem şu günden başlap tap biçilen ýaly bol diýdim. Öýe baransoňam, ta göre girinçäň. Waý, pir muny ýaman çetek etdiň-aý. Onda heleýimi aýryp görermen, bilmeýän men ony. Araý piriň diýdi bir sak bi nas çilimiň-ä bir elajy bolar, çöpgüden ygyna geçip urubilse ony. Sen geçmäň bilen çyn toba etseň Allatagala geçýär. Ýöne bir sakgal-murtuň näme zyýany bar sopçylyga? Ýa sopuda murt bolmaýar. Aý, men-ä murtuň bir tanyna-da degjek däl. Bu näme üçin? Aý, murt diýen duşmana haýbat bolýar, aňyrdan gören be, munuň murtuny diýip bir pasa yzyna gaýdýar. Meniň içimde duşman ýok saňa. Aý, pirim bir ýere barsak, dost tapmasagam üçde-dörtde duşmana tapyp gaýdýardyk, baran ýerimizden boş gaýdan ýerimiz-ä ýok şu wagta çenli. Sen sopylaryň ýanyna bir bar, özleri elip ýaladyp kimiň sakgalyny goýmaly, kimiň murtuny aýyrmaly özleri öwredýär saňa diýdi. Sopylaryň bolýan ýerine bir salgy beribereni, elip ýaly ýa olar bolar, ýa men bolaryn. Bärsi bir hepde, aňyrsy on günde bir gezmäne baranda görersiň özüň. Hä, gaýdyberdi bu, Aşyk Aýdyň piriň sopylarynyň, häý, şu Palatýanyň içi ýaly bir kazarmasy bar ekeni, aýyplykda gapysy darrak ekeni munuň. Bular oturan ekeni, pirimiziň ýanyna bir daýaw kişi sopy bolmana gelipmişin. Hoşa, hemmämiz iýjek tamagymyzy şoňa bersek, hoşamadynam ýetirsek, Ýalan geplese-de seňki dogry diýip şemalyny ýetirip otursaň, hemmämiziň çapjak ýandagymyzy bir özi çapýamyşyn, bir resse-de arkarak gelýämişin. Kerogly aňyrdan dogrurak geldi, gapydan sygmady. Ýanbaşlady, sygmady, aşak oturdy, sygmady. Şu ýerden men girip çykmaly bolsam, şuňa gapy nämä gerek diýip, hak 40-50 metr ýerden badark gelip urdy içeri özüni. Bosagany boýun ildirip, iki ýana jem eginini ildirip, küçen hamdak gaçan baýtal ýaly sopularyň üstünde bir zat aýlanyberdi. Sopylar aýtdy, Kyýamat magşarda müňde bir bela injek diýip pirimiz wagyz etýär, şoň serkerdesi metjidiň üstünden gaýtdy häzir diýip. Boluberdi gykylyk galmagal. Haýt gorkmaň men täze gelen Röwşen sopy agaňyz. Aý bo özümize derek adam ekenleý. Salowmaleýkim-de salowmaleýkim, salowmaleýkim-de salowmaleýkim. Keroglyny görşe-görşe töre geçirdiler muny. Aý, aýbagdaşy gurup otyr, tapsa ýassyga-da gyşaraýjak ýaly. Töweregine bir seretdi, üstünde bir gapy gaýdan sopy bar eken, Salowmaleýkim! diýip, otyraýt garşy salam bolmaýadan. Aý, görüşdim-aý. Salam bererligi ýok eken oň. Salam berende şeýdip dursuň häzir. Awşar iýip otyr. Sopylaryň içinde bir serenjam berýän biri bar eken, Ýagşy ýigit, piriň ýanyna bardyňmy? Bardym. Sopyçylyk pirsiýagany pirmaýt etdiňmi? Hawa. Tur ýeriňe çöküşip otur. Düýäniň dört aýagy sygýar, zaňňar, sen iki aýagyň sygmaýar maşaňa. Hä, gözüni agtardyp bir habaýlandy, öňünden aňyny aljakdyr. Kerol ýüzüne bir seredip dur, sen habaýlansaň habaýlanyber, nomeri bir sen bolduň, indi elime düşjek saglyk bolsun. Ýene bir sowup oturan ekeni. Aý, ýagşy ýigit, haýwan ysgaşyp, adam soraşyp diýipdirler. Bu sowup bolmadan öňünçä näme käriň, näme pişäň bardy? Aý, meň kärim tebipçilik diýdi. Aý, türe. Aý, käriň pes eken-ow, a? Aý, men seni bu daýawlygyň bilen ýa pälwançylyk edýändir, ýa permede öküz biçýändir diýip otyrdym. Aý, sen Hudaýdan uly gepleme. Men guşak, guşakda pälwan bolmasam, keseliň pälwany men. Allatagalaň müňde bir belasy bar, birine çäräm ýok, galan müňüsine peýdam degýär onuň. Içinde gözüm bir agdaranda gutulyp oturyberýänem bar, derber hemmesine ýapgy edip oturamok onuň. Aý, ýerli-ýerden aksakgal sopylar ýerli-ýerden aýt diýdi, bagtymyzy getirdi-aýt biziň. Içagyryk, gözagyryk, başagyryk, dişagyryk, götagyrykdan horlanyp ýören garrylar. Aý, alty ýyl dagy bolupdyr, tebibimizem pensiýa çykyp, tebibe zerur bolup ýördi, gowy geldi-aýt, Allatagala ýetirdi muny. Ýerinden tarsa-tarsa durup, Analginiň mamyda, Pentalginiň mamy. Aý, Lewomesiniň mamy, ýene biri gygyrýa, Çitiramonyň mamy. Iki sany bir sopy götüni demire diräp gygyryp dur, soňky çykan dermanlardan ýokmy biziň iýenimizden? Aý, ýok, aý, Türe, senem bir tebip bolanmy-aýt, näme sen ýok diýip dursuň. Al, sopylar, bir beträk kempirim bardy, gaýdanda gitmersiň diýdi, men giderin, o gitmersiň diýdi. Göwreme juka zyňdy üstüme, bir ýapyşyk galman, oňaly ýer tapman, şu guşakda derman halta hellewläp durdy, şuny ýolup alyp galyberipdir, onuň ýarpy ýolda bildim. Hä, seňkem biziň bagtymyza ýolnaýşyny, ýalan ýolundan gelýär-eýt bize. Al ýöne, bir ýumurtgaly hökginiň derman-a bar. Tarsa bir aksakgal ýerinden turdy, Hökginiň dermany bar diýdiň-mä? diýip sandyrak, Howwa. Onda meňkini dogurla. Ýaşuly assyrly gepleme, seňkini kim gyşardan bolsa şo dogurlasyn, hökgimi diýip aýt. Hökgimi, näçe ýyl boldy hökgüreniň? Aý, bilemok. Ýok, bil. Şoňa garaşyk aklyk bermeseň peýdam degmeýär. Hasabyny dogry ýörütmeseň. Aý, men-ä bilemok, eýse kim bilýär, kempir biläýmese, bar sorap gel. Öýüň ýakynmy, goý şujagaz ýeri, bar baryp gel. Gitdi, aýlanyp geldi, anykladyňmy, anykladym, näme diýdi. Şu bijillili bugdaýrakda bir sypalamda erik ýaly bir zada kakýa delme, ýöne şu arkaňdamy, öňüňdemi, şony bilmeýän diýip aýtdy. Ana şu hökgi şo. Ulalyp şu ýagdaý edip arba ýer ýaly bolupdyr. 25 ýyl bolupdyr seňki diýdi, penjäni urdy aýyrdy, urdy aýyrdy, ölçeg hasaplan bolup. Dört güni kem 25 gün, ýene dört gün geçse açylmaýan boljak eken, 25-den aňry geçse dogrulap bolmaýar. Aý, kimisi on bäş teňňe, kimisi on teňňe, kimisi on sekiz teňňäni orta taşlady. Al, dogrulatjagyň meýdana çykyň. Meýdana alyp çykdy. Aşyk Aýdyň piriň bir tekiz meýdançasy bardy. Musulmanlaryň gurultaýyndan gelende sopylaryny ýygnap şu ýerde oturdyp wagyz edýän ekeni. Gyrasynda uzyn ak çyzyk bar eken, şoňa başam barmagyňyzy degirip hatara duruň hemmäňiz. Hemmesi hatara durdular. Al indi ýüzin ýatyň diýdi. Ýüzin ýatyň diýensoň ugry gaçdy bularyň. Içinde üç-dört sany gyz maragy bar eken, aý ýatjak däl aýtmaň-a ýüzin. Arkan ýatanda bolmaýarmy? Ýak, arkan ýatsaň aşagyňyzda kesek galan ýaly biynjalyk bolýaňyz. Ýüzin ýatyň. Ýatjak däl diýip dur üç-dört sany. Gapdalynda biri aý jan aga ýatyberseň-ä şu içiňe sikeýinden dynsak boldy. Näme eder diýeň şu. Aý bolýa, ýöne biri-birimizdikiden habardar bolup ýataly. Ýüzin ýatdylar, kimisi goltugynyň teýinden seredip oňkyny garawulýar, barmagyny aşagyndan oňkyny garawulýar. Keroglan muny aňan ekeni. Uzyndan aýagyndan tutup yza çekip, keltäň bokurdagyny tutup öňe çekip, hemmesini orta hökgä dogrulady, kiçiräk käse jöý ýaly boldy. Al ýigitler, emläp bolynçam goltugyňyzyň arasyny aşagyndan barmagyňyzyň arasyny jyklasaňyz, peýdam degmeýär. Götüňize taýak sok gaňyrybam dogurlap bolmaýar şunuň özi. Ta emläp bolynçam gözüňizi bir ýumyň diýdi. Aý, bular Hudaýyndan tapan ýaly ýumar ýaly deşigi bolsa gaýym ýumdy bular. Getiren taýagyny deňäp gördi, sopa ýetip bitirýärmän el tutaram artdymy. Al ýigitler meniň bir zamanlygym bar, iki zamanlygym bar, tarpa-taýyny gutarýanym bar, muň haýsyny etmeli size? Haýsyna eliň ýeňil? Aý şu tarpa-taýynym gowumyka diýen şu bazara hoş dema sataşmaýa soň şol emlän adam. Aý ýak onyň goýaly. Seňkem bolmady. Sen şo bir zamanlygyňy ediber, gyşarsa ýene dogurlap berersiň gapdalymyzda, gitjek ýeriň ýok seniň diý. Hä, bolýa. Şu taýagyň batgal taýyny ýokary göterip, Ýa, şiri Huda bir abraý bereýsin, sen işlerde biabraýdan akdyň diýip, raz sopulardan sorady, Birde sazlaýynmy, ikide? Sopylar ýerli-ýerden gygyryberdi, birde-hä birde, birdäniň yzýanyndan sopylaryň ýeňsesinde bir gürpüldi peýda boldy. Gürpüldiň yzýanyndan Waý oňurgamda waý türräm, waý mürräm, waý gapyrgam, waý zigirligim. Waý wurulýan ýerim iki sany sopy çapalanyp ýatyr, meň wurulmaýan ýerime degipdir diýip. Aý, süýräp-süýräp içeri saldylar, bir gaňyrçak bolup ýatany bar, bagry bilen süýşüp gidip barýany bar. Gülüp ýatany bar, bişen kelle ýaly syrtaryp azabyna çydaman, ýygrylyp. Kiçiräk bir hüjre bar eken, şoňa gabap hemmesini diwara söýäp-söýäp ýatyrdy. Iki sany sopynam agzynda oturtdy, Al şulara bärsi ýedi gün, aňyrsy on günden bärsi ýyly suwdan başga zat berme. Dalynyň ogly ýaly çöregide simläp gaýtalaýasoň swarka bilenem dogurlap bolmaýar şular diýip. Äý, gaýym tabşyrdy, emma adam girseňiz bilýäňiz-ä şuň gapdalyna sizem ýatyrýan diýensoň gorkdy bular. Kerogly geziberdi piriň hyzmatyny edip. Bäş gün gezdi, on gün gezdi, on bäş gün gezdi. Göwnän gün 250 petde ýandygy bir çap, bir göçürip gelýär, tap ýer süýşen ýaly bolup. Göwnemedik güni bäş petde ýandak getirip, bakylma, turagmamy diýip depip, depip goýberýär, muny gidip getirmegi iş bolýar. 25 gün ýandak çapansoň özünden özi oturyp bir günden bir gün hapa boldugy. Eý, pany dünýä, saňa gelip bir şat bolan barmy? Bir perzendiň dagyna köýüp, bir ýeriň hany-soltany bolup gel nirlerde ýandak çapyp ýörün men diýip. Dünýäden nadyl bolup keýp çeken sermez humarbaz galar borja pul diýip aglar. Gündiz roza gije namaz çyn derwüşler ýol diýip aglar. Kerler waý gulagym ker diýr, körler iki gözüm ber diýr, şalar nökeri baýlar zer diýr, garyp misgin pul diýip aglar. aýdamsoň Kerogly 30, 35 gün, 40 güne ýakyn gezdi. Iki sany aşpaz sopylar bar eken ýanyna çagyrdy bi. Ol aşpaz agalar bu azan mäşewe, günortan mäşewe, giçden mäşewe içimize içmek bilen siren ýaly etdiň zaňňar başga zat bişmeýärmi bu gazanda? Aý biz baryny bişirýäs, ekip alýaňyzmy? Ýok. Eýse kim bilýär, aý piriň bäş sany baý sopulary bar, şol metjidiň harajadyny göterýär şolar. Şeýlemi, harajat bolarda başga şaly, bugdaý, künji, goýun-guzy ýokmy, bar. Ondan-a mäşden götermelimi harajady, o zatlar-da näme diýip bermeýär. Aý näbilaýyn, berse berýär, bermese öz erkine berýärmi o. Şo bäş sany baý sopyny ertir meň kabulhanama çagyryň diýdi. Ertiri metjide baryp jemagat bolup namaz okadylar. Piriň bäş sany baý sopysy bardy. Ertir namazdan soň ýarym sagat wagyz eşidip, Öýt, bagan içmegi ýelbegel güberilişip öýüne gidýän ekeni, beýleki sopylar ýandak çapmana gaýdýan ekeni. Baryp habar berdiler, namazdan soň baýlar aýtdy, Bä, şu täze gelen sopynyň bir zyýaratyna barsak diýip ýördük. Özi çagyrdy, gör nähili şetdi-wesile garaşýandyr. Hem bir şertnama baglaşaly, sopyçylykdan boşansoň gullukçy edip alyp galaly diýip otyrdyk, daýaw sopymyşyn diýip. Bu gowy boldy. La gowy boldy, özi çagyrdy. Aý, güberişip baryberdiler, gäberişip. Oňa çenli Keroglum bir dar hüjräniň ortarasynda otyr, ýolbars ýaly bolup. Özleri dagy içinden geçip barýar. Iki sany zobine giriber, şu ýerde otyr, kabineti şu. Ýaňky baý soby sen girde, sen gir bolup, aý, güberilip içeri girip, Salow! diýip-de, bir aýagy içerde, bir aýagy daşarda, Salowmaleýkim aýdybilmän duruberdi. Yzdaky soby içip gelip görberdi, gapyda durmaýlar, günä bolýar diýip. Olam girenden puşman etdi, bu-da Salow! Bir aýagy daşarda, bir aýagy içerde. Dereginde Salowmaleýkimi doly aýdybilmän bäşisem girdi munuň. Bir-birini itekläp. Hatara durlar, gapy düýşüp, diwal ýakany görkezdi, hatara oturyň şöyle diýip. Otyrlar sandyraşyp, wah gelmesek boljak ekeni. Sandyrap, ýüzleri dagy ýuwusgadan atlaryň ýüzi ýaly. Bir meýdan ýüzlerine seredip boldy, iller dagy zygyrdap ölüp barýar ýaňkylaryň. Häý, çakylygyň başyny iýsin diýip. Howwa, sopy agalar, Nä pişäňiz, näme käriňiz bar bu ýerde? Aý, biz piriň baş sopysy, biri loňkuldaberdi içinde. Gorkarmyka diýip. Şeýlemi, ondan-a ýandak çapmana gelmeýäňiz. Aý, biz metjidiň harajadyny göterýäs, şonuň üçin biziň şo zatlardan aswobordýon diýen hatymyz bar diýip, goltugyny çek eliňi. Maňa seň hatyň gerek däl, garnymyň doýany gerek, senden hat soralanok. Oturyber sandyrap. Harajat mäşden bolmalymy? Başga zadyňyz ýokmy? Aý, bu bolmady. Ýene o boldy, bu boldy, öten şalymyz bolup gitdiler. Şeýlemi? Özüňizem iýmeýäňizmi? Aý, aralaşy iýesi diýip otyr, bazardan äkelip. Aý, paňk-paňk Boýun bolanak bular. Hyrra biriniň gursagynyň agzyna depdi, näme lalaşdymy gepledi. Gapdaldaky sopa aýtdy, urmasaňa jora, gerek zadyňy aýdyber, munda bolmasa-da mende bar. Ýak, şundan datmasaňyz kälä gelmeýäňiz, Peraçynyň gursagynyň agzyna bir depip, bir depip täzeden oturtdy bulary. Al size şu günden buýana tabşyryk. Aýaglary gaty görmäň men şu ýerde gezip ýörsem. Azan gowurma. Günortan ýazma şüle, giçligem hezreti kabla diýen närse gelsin şöyle. Sopylar sandyrap ugrady, näme diýjegini bilmän baş sopy ýene aýtdy başdaky. Biz ikisine düşündik, hezreti kablaň näme bolýar? Hä? Pişigiň kellesi ýaly edip ýasap, künji ýaga batyryp, tabagyň erňeginde goýup, sykyp göterip uraňda bilýäň, şu wagt bilmeýäň diýip, ýene bir depdi. Gapdalyndaky sopy men bilýän, palow, palow diýip gygyryberdi. Ha, bilýän ekeniň-ä. Ana şondan bolsun işliňe. Al özem Bäş minut gijä goýsaňyz, pireýem alasaňyz, mäşiňizi ýurt jaýyňyzda döw bolýan şo gün. Aý bolýa-ha bolýa, bäşinji sopy sandyrap dur. Bular her haýsy bir hepde, bir aý sowsam men näme getireýin diýip. Sen nas, çilim, temmäki, hepdede bir gezegem bir gujak paýalnik bilen gel şöyle diýip. Ony näme etjek, telewizor bejerjek, seniň ne işiň bar? Haý, bolýa. Bolýa bolsa ugraň çakgan. Ýüzüňizden ýeňsäňiz owadan. Aý, meýdana çykansoň bir garry baý bar ekeni. Aý, men 62 ýaşap, atamdan bir şapba diýemok, men-ä şuny pire aýtjak, meni ýaman urdy bu. Gapdamda biri akyllyrak ekeni, Eý, deýýus, öýüň ýansyn. Ýamalladyňam-da öňe kükürt çakyp gitse, ony nirde propiskadadigi belli däl. Nirde ýaşaýanyny bilmeýän, köne donuny aljakmy munuň? Bu näme etjek? Ondan iki tokly haram ölen eken, aýda men-ä berjek, aýtjagam-da, işlägem diýjek-de. Uraberdiler, bu-da akyryna aýlandy. Äý, agam, gowurma, günortan ýazmaşyrak işlik para berip ugrady, on bäş güne ýetmän sopularyň ýeňsesine päki çalybermeli boldy bularyň. Nahardan soňam her haýsynyň nas şişäňizi çykaryň, komanda berip goýulýan nas atyň. Çilim çekiň. Atmadanam eňeginden tutakga agzynda goýýa pireýem allaýa diýip. Bulary sandan çykardy hemmesini. Ahyrynda On bäş gün, 20 gün gezensoň, ýene gep tap başlady, beterinden beterini tapyp. Aksakgal adam ýatarganda parawize siňdirilmegi göreş tutuň. Baý-bo! Aý, öňki mäşewämiz ýaşken awuny ýeri beýdip parawize Garry adamlar näme etsin, gorkusyna biri-biriniň guşagyndan tutup süýrenip ýatyr. Aýak-aýagyna çolaşyp agyp düşýär. Ana ol sen daýawdyň mundan seni aldap ýykdy wur agzyň üstüne. Aýlap salýa ýumruk bilen indi sen wur. Ta ikä çenli biri-birini wurup soňa bakan sopylar jany ýanyp şuny pire aýtjak diýip gidýärler ýarpy ýola baransoň ýene gaýdyp gelýärler. Aý beýdip palaw iýen awuny iýeli. Içinde biri ýaman jan ýanan eken, meniň agzymdagyna pagtaly balagyň çermegi ýaly boldy şu geleli bäri. Wah, meňkini aýtsaň-a, gözümiň garaçygyny görmänime dogry bir aý boldy, ýaňy bitdi diýende ýene ymryk degegelim üstüne. Äý, galdy bular basga, aýdal diýse, pirden gorkýar, keroldan gorkýar, aýtma diýse, taýagy ýetip barýar bularyň. Pir çagyryp soraýar, Baýaky täze gelen sopy nähili adam? Aý, ýaman gowy adam eken diýip otyrlar. Emma pir bir zady aňlaşdy. Bir görseň bäş adam ýok, namaza hemişe doly gelýärdi. Bir görseň alty adam ýok. Yzyndan habar goýberseňem biri aýtýar içim agyrýar, biri aýtýar azarlap ýatyryn. Aşyk Aýdyň pir aýtdy, Eý, bolşuň şu bolsa, ahyry özüňi özüň tanadarsyň, bir gün tanap alaryn seni. Bäş gün garaşdy, on gün garaşdy, hiç ýerden gep-gürrüň ýok. Aşyk Aýdyň pir bir gije ýatyrdy, bir düýş gördi. Düýşünde misli bulutdan çykan aý ýaly aý diýseň agzy, gün diýseň gözi suwuşdy, alkymyndan käşir ise bykyndan görnüp duran Bir perizat ýaly gyz gözüne görnüp gaýyp boldy. Ýerinden tursa erte namaz wagty bolan ekeni. Baryp metjitde jemagat bolup namaz okap sopular turjak wagtynda, gören düýşüni beýan edip ýorgudyny aýdyp beriň diýip bir gije ýatyrdym bir ahwal gördüm ozal goly ýaşyl hasaly geldi. Allany ýat edip ýerimden turdum ýüzlere nur dili senaly geldi diýip gören düýşüni beýan edip bir söz diýip duran eken. Bir keni täjini goýdy başymda, Gel gel başymda eý tamamy başlary Ýol gözeller jemaly nagyşbend eýläp, Tamamy zoýugy özüni şaýlar. Bir perizat geldi zülpüni towlap, On dördü gijäniň jemaly geldi. Ýol aýdyň diýer ýere, Sözüm ýalan degildir, gel-gel degildi, Bu syrlary imişde pynhan degildi. Meger bolsa şiri gurban degildi, Sözi degildi, göwnüme bir ýaryň hyýaly geldi. Aý göwnüme ýaryň hyýaly geldi, Sözi geldi, göwnüme bir ýaryň hyýaly geldi. Aý sag bol. Aý bu sözi aýdansoň sopularyň hemmesi ýere seredip oturyberdi, pir jogap bermese geplemäne haky ýokdy bularyň. Bir sopa tur ýeriňden sen aýt. Aý ýandak çapmadan başga zady bilmeýän adam diş ýolmany näbilsin. Näme diýjegini bilmän al pirim jüpekiňi, künde boýuntyrygyňy, ýerdemriňi, at arabaňy, tohumlyk dänäňi taýýarlaber. O näme üçin? Aýna bir suwam bol geldi. Eksek bugdaý geljek tomus orsak bassak metjidiň törüne. Dänebaý boljaksyň pirim. Aý türäzaňňar 115 ýaşap diýerde çörek görmek ondan diş ýordup bolmaz. Ýene birine tur diýdi, o-da Pirim ýanyňa bir baý adam sowup bolmana geljekdir, şu ýagşy zadyny alyp söhbet bir bäş-on gün sen arkaňdan bizem bir hez edeli. Sen-ä 25 ýylda bäri nebsiňi öldürmän ekeniň zaňňar, şu geleňde-de ýagdaýyň şüdi seniň. Otur ýeriňde. Sen oglan otur, pirim bize-de gezek barmy ýa şulara aýdybermelimi bir zat bolsa. Aý, aýt Röwşen jan oglum, gel bäri, ýanyna bardy. Ol piriň 360 sany sofyň mam bar, meniň bilen 361, seniň bilen 362. Bular näde bolmasa daýaw-daýaw ýigitler. Meň gelenim bar, çenok gözem ýetdi bularyň. Sen baş bolsaň, Menem serkerde bolsam, heraýsyna bir at mündürseň, gulagyny gysmakaň göçüp duran ýapony bäşeterdenem birini alyp bersek eline. Nirde duşman bolsa gitsek üstüne vursak çapawulçylygy, vursak çapawulçylygy. Getirip bassak metjidiň törüne açaram meniň elime berseň reset bilen sowy iýip ýörsek, alty aýa hezret ýedi ýandak çap ýandak çapdan-a diýnesli. Eý, kelekez zaňňar, seniň gelmäkäňem bilipdim, hezil bermejegini. Indi men 115 ýaşap, seň bilen basmaçylyga gitmedimmi? Eý, keyin bir çörek gyýrak goýa, soňra öwrenşen saňa baka bir res bar, gelmezmi diýip, özüňem soraýaň-a. Aý, ýok, ol aýdanyň bolmaýar. Bolmaýarmy, bolmaýar. Onda ýigitleriň ygtyýaryny maňa ber, men bir baryp gaýdaýyn bir gezek. Ýok, saňa-da berjek däl. Bermeýäňmi ýa? Bermeýäňmi üç aýtdyryp? Al, senden pir, menden mürit bolmaz. Hä, Mesih gowusy göterip urdy öňüne, sellänem göterip urdy, donam göterip urdy. Geýimlerini taşlap gitjek indi. Gitseň, gümüňi çekýorsun, özümem kowmana bahana tapman ýördüm seni. Al geýimleriňi diýip, balaga-da bir ýapyşdy, Ih, türzim ýog-ow diýip ýokary çekdi täze. Köýnegi kelleden agdardy, sopylar urdy maslahady. Bu deýýus gele-gelmäne tebip men diýip gelin ony bir topar aksakgalymyzy maýyp etdi. Eline ýylgyn çigip welin öýüne gidip beri iýip durdy. Soňky emlänlerden hemmesi gözüni asmana dikip ýören boldy. Aýak teýini görmeýän boldy. Muňa gaýta iş boldy. Diýenlerem şu sopy şu geleli bäri iki sopy bolup bir çaga el sokarym ýadyma düşmedi. Deň ýanymyza nas bilen çilme uzetdi. 25 ýylky ýygnan çemçeläp bir nas-soganymyz tabaklap döküp doňmasy boldy. Indi sopy bolduk nä, bolmadyk nä. Bol bolan zat diýmän toba edip otyrdyk, eden işimize indi pirimize basmaçylygy-da diýip başlady. Muny häzir ýüz bermeseň mundanam beter edýär. Ýöne her gün her gün beter iş tapýar. Şuny ölünçä bir ýassabilmezmi gitmäkä. Äý sopylar vurdy maslahady içinde meň ýaly köwrak biri bar ekeni. Bular ýaly işlesem kän gaýra durmaýdyn diýip şamalyny ýetiriberdiler munuň. Aý Begli. Aý olam Kerowdan gorkusyna ýa oňarmaý baý bo. Näçe komsomol toýlarda tutulmadyk ýaly etdiň. Indi geller şundan gorksaňyz ýa. Hakyňam doýnaýberýär şundan bir urup berseň. Hä bolýa diýip keleden alyp gelýän köneň aşak etegine zyňdy bu götermez aňňar. Kelläni içeri galyp köneň etegini toplap Rüşwete ulan ýaly ýetiriberdi gara içeri daraldyp. Aýagyna çenli körügi ýokary bir galdy aýaklary ýere degene helewläp dur düýewi dagy ýalymyň dar kömek edip. 360 sany sogup eşegar çozan ýaly çozdular muň üstüne. Aý ýokuşykan ýaly edip agdaryp urdular ýere. Bir depmäne başladylar bir depmäne başlady 360 sopy sen dur-da men depeýin. Içi ot kerowdan ýaňa hemmesiniň. Bir hal bolup gaýra çekildi, Kerow tat çedir adyň diýşi ýaly ýap-ýassy boldy. Içinde bir kelte zopy daýaw zop bar eken, iş tapmasa güýmenje meni urýa dur. Şu täzeden özüm bir içimi sowudaýyn-da diýip, her depedäki aýlanjakdan süýt dökýänçä tabalap depdim. Ind-ä öldüň gerek saňa, hany, şöyle öläýseň. Gaýta Kerogly ýatan ýerinde ölmek nire, zat nire, haý ýeňsäme-de bir dep gerek boldy, gowaça ýerim galdy diýip gygyryp ýaty. Eý-bu. Öldümi-ha diýip ýeňsäme dep diýem-aýt bi. Hä beýleki depgilerin-ä birinden diläp aldykmy biz? Özümizden önüp duran zat geregiň depgi bolsun seniň. Hä bir daýaw tokga sopy, 40-50 müçeleden bada dikäýen jüpler şu Keroglyň ýeňsesine bir depdi. Tak kellesi ýolup giden eken onuň. Agzy gum garbap, gözleri dagy patyrap tas öňüne gaçypdy. Harsyz zap ýerinden turup dördäne diklenip duruberdi. Emma Kerogly eti gyzmasa uşap bolmaýan eken. Eti gyzan wagtynda bilekleriniň injiginiň, kükreginiň, ýagyrnysynyň niresinde tüý bar bolsa, Deşip-deşip ýüň daran diş ýaly parsa-parsa geýimiň daşyna çykyberýän ekeni. Ana şu Bäşim bagşy elläbem gördüm diýip otyrsan. Elläp gördüňmi? Tak eşegarynyň götüni ellän ýaly boldum diýýär. Barmagyny batga sokup güni bilen oturypdyr. Oňa çenli Kerogly ýaňky ýeňsä depen tokgaja zopyň aýagyna haý taýakdan Meniň aýagym bu. Seniň aýagyň bolanda dädemiň aýagy boldum diýip rat çekdi diwaryň ýüzüne. Aşyk Aýdyň bir ýatyr şelpek gysdyrmana iki ýany çişläp ýylgyndan bir wüşi kömejelip goýan ekeni. Ýeňsesinden giräp iki gözüniň ortasyna çykyp duruberdi munuň. Aý beýleki sopylaram muny görüp başyny ýamandan başlady-aý bizi gorkak bir darrak hüjre bar eken şoňa urup gitdiler gaçjak diýip. Dar hüjre bolansoň söýlen halta ýaly sopylar sygman biri-birine gerkişip dur. Köroglam ýaman gowy boldaý diýip gapynyň agzyna alyp duruberdi baryp. Içeri girdi-de, gapynam içinden ildirip, iki sopynyň ýaka. Ýeňsesine tutup alaka bir-birine bir çakyşdyrýar. Turşy çal çen ýaly burnuny bir ýygyrýar, aşak lamp özüni goýberýär. Onam gelip bir taşlaýar, şeýdip sagat ýarymda 360 sopyny bir ýere çiňrip güdelän ýaly etdi muny. Aý meýdana çykdy-da, geýimlerinem çalşyp geýip, Piriň geýimlerini taşlap, nirdesoň Çardagy Çandybil ýurdy gaýdyberdi. Pir sagat ýarymdan meýdana çykdy, bir köne kilim aşagyna girip gizlenip galan ekeni. Tapyrdy-tupurdy kemelenden soň assajykdan galdyryp görüp görse hiç kim ýok. Gapydan çykyp ugraberdi, egnine bir zat kakýar, görse, ýaňky bir gazyk giren sopy hellewläp dur şemala. Ýüzüne seredip, Oho-oh, häý, ne bir gowy sopymy öldüripdir-äýt diýip. Täze suwman çen ýeldirip berýärdi. Bu Bäşim bagşy 50 sopy ölende-de gynanmazdyk. Wah, seniň oňarmansyň, oňarmansyň. Aýagyndan çekdi, zordan durkan parka ýere gaçdy, aýagyny tut süýräp alyp gitdi muny. Ertip ýuwup, arassalap, jynazasyny okap, depin edip, üçüni ýedisini örüp garaşyp oturyberdi. Günlerde bir gün Aşyr Aýdyň piriň bir Keremjan diýen sopusy bardy, ýanyna geldi. Ýumruk ýalagyndan ýanynda saklar ekeni, ylymy ýeten oglan bir ýere gitse yzyndan goýmaz ekeni. Hem oglum, hem sopym, hem şägirdim diýip saklar ekeni. Öwlüýäň ýanyndan geçende kim azapda ýatyr, kim rahatda ýatyr, şony bilýän derejä ýeten oglan. Piriniň ýanyna gelip, baýaky gören düşüm ýorgudyny bir aýtsak nähili bolarka diýip, pirine gözläp. Mübärek halypam gören ahwalyň ozal görnen adam sopy boladyr. Allany ýat edip ýeriňden turduň, soňra görnen Resul weli dälmika diýip gören düýşüni beýan edip bir söz diýip durun. Aý, bu sözi aýdandan soň Aşyk Aýdyň pir aýtdy, Kerem jan oglum, düýşüň ýorgudyny sen bildiňçe harman däl diýen gyzy saňa alyp berjek şol. Aý, alyp berjek bolsaň, pirim çakganrak alyp bereweri, baýaky eşek ogrusam şondan tamakin bolup geldi, çapmana ýandak tapman gelen-ä o. Aý, işşalla saňa ýazgyt bar. Agşam ýatdylar, ertir metjitde jemagat bolup namaz okap, sopulary ýanyna çagyrdy-da, her haýsyna on gün, on gün beslädirjän ýok, düşeberdi sopulara, gidiberiň, meň işim bar diýip. Hawa. Kerem janam yzyna saldy, nirdesiň urugyň melaty gaýdyberdi. Bular pir eşekli ol yzynda. Günortana çenli ýol ýörediler, bir obanyň üstünden geldi. Görse baýak Keroglyň galan ýoly bolmandyr, bu adamlary gorkuzyp, itleri ürküzip, ol öýden ol öýe, ol öýden ol öýe garynyň dörüne girip aýlanyp ýörüpdir bu. Keremjanyň gözi düşdi-aý, pirim diýdi, hä bizi baýaky taýaga ýatyran eşek ogry häli gezip ýöredi, on-ha gitmändir. Aý, oglum, dädiň ýüzüne serediberme, ýüzüne seretseň derdi artyberer, ýol täzele. Eý, pir senden öňünçä ýoly o täzeledi. Piriň gelenini gören eken o. Şeýle seretse, ýoluň her ýan çetine bir aýagyny urup atanak ýaly bolyp dur. Aý, piriňem ýöreýşi maýdaly ugrady urgaçyk munuň. Alaçsyz başga gitjek ýeri ýok, üstünden bardy munuň. Kerogly nähilem bolsa edep saklap pire salam berdi, salamyny aldy. Aý, pirim ýol bolsun, Hudaý berse bol bolsun, nirä barýaň, urugyň welaýatyna, oňa näme diýip barýaň? Agzyna suw alan ýaly bolup duruberdi, näme diýjegini bilmän. Ona ikarada alyp-satarçylyk etjekmi? Ýok. Mollumam bolmana barýaňmy? Ýok. Oglan okutmana barýaňmy? Ýok. Ýa üşürjek adyňy ýygnamana barýaňmy? Ýok. Ýa bir kempir-sempire dem salmana barýaňmy? Aý, goýsaň-aý şu zatlary. Onda näme näme bolsa ýak bolup dur, gudaçylyga barýaňmy sen? Tap özi şoňa kime? Ene şu ýanyndaky Keremjana Arslanbaýyň yzy harman däl ýazgyt bar şuny şoňa alyp bermäne barýan. Oho. Pir menem-ä obamda ýandak kändi çapjak bolsam menem şondan tamakin bolup barypdym seniň odunsyz oturyň meň gaýgyma däldi. Aý saňa bolmaýa diýdi. Ona kiçi bolýamy? Ýok kiçem däl ulam däl seň yranmeriň welin seni saňa ýazgyt ýok. How. On ýaly barany registrasiýa edip oturan bolsaň baryň wagtyn men ýazsaň bolmaýamy knigany? Men ýazmaýan ony. Eýse kim ýazýa? Alla Tagalaň dergaýynda ýazylýa. Haçan gidip okap geldiň sen şony? Tersine tutup başlady. Sen nirden bilýäň, maňa aýan bolýar. Onda meniň etjek işlerimem aýan bolsun, siz näme iş etjegiňi sen şony alyp bermeseň. How, jan oglum, bir adama ýazgytlyny, bir adama patyýalap men kyýamat magşersine şu gara kelläm bilen jogap bermeli. Men bilmeýin ony, ömrüňe dowzahda çüýrenem bolsaň ýazarsyň, men seň görjek günüň meniň işim ýok oň bilen diýdi. Eý, başartmady, emma Aşyk Aýdyň pir gaty geçirimli, şahandaz adamdy. Deklikde adam göwnüne degmezdi, betdoga etmezdi. Kerogla betdoga etmese bolmajak boldy, aýagy ýere ýetenok, elewläp dur, ýokarda ýakasyndan tutup alypdyr, çekirdeginden bogup. Bir dogany okatdy, üfläp görüp elini ýeňsesine ýetirdi, elini sypdyrtdy, Kerogly Nazada basdy gaýdyberdi. Hä, gelip ýedi ýoluň çar bendi bardy, minara gaýdan ýaly agyp düşdi muňa. Ýatyr süýnüp. Pir eşekli töwereginden bir aýlandy, Hä, Hudaýym, üç güne çenli açylmagy sen päliňe görä tap, juwan emek. Hudaýdan tapan. Hudaýdan tapan. Gaýdyberdi ýanyndan patyýany galdyryp. Kerewli üç gün ýatdy güne çişip. Äý, syrtynda ýagşy siňek ýer tapanak. Agzyna dagy tas gurt düşüp giden eken ol. Üç günden soň doganyň güýji gaçyp ýerinden turdy goýanda meni ýalp-ýulp ýaňyja pirim bar ýalydy ýanyma kelläme bir tokmak bilen uran ýaly etdi. Görse eşegiň tezegi güne gurap şemala ýygyp dur. Oh! Meni bu doga-jady bilen alan eken-ow bu. Äý, muny eýýäm onam alan bolsa baryp. Hasyrdap ýerinden turdy. Aýaklaryna agaç daňylan ýaly saň gaty bolup galan eken üstünde ýatan adam. Ha, ýörejek boldy, bolmady, duran ýerinde aýagyny galdyryp basyp, galdyryp basyp, depejikläp, depejikläp damarlaryny birneme gowşatdy. Soň loňk-loňk-loňk-loňk bilen başlady. Ýagşy damar ýumşap ugransoň birneme ýorga açyp ugrady. Ondanam gulagyň arkasynda, burnunyň ujunda deri görnüp, aý, şundan kowup ugrady, şemala perermän şow-şow dondagy ýylda samolýodyň ganaty ýaly. Her wagt ispideme tren seredip alýar. 100, 120-ni görkezip barýar, şundan ýokary tutmaýyn, üç ýylläp durun-da men-de aptor-saptor barana hiç ýerine diýip. Üç ýyllyk görüp bir günde kakyp urdy bir pyýada ylgap. Piriň yzyndan ýetsemmi Aşyk Aýdyň pir bu ala hasyrdy yzyna seretse bir bela gelýär, Äý gelen-aý jan oglum, jan oglum diýiberdi muňa. Näme diýjegini bilmän gyssaga galdy. Al pirim indi han oglum diýseňem gezek meňki indi. Sen ýok, men ýok, eşek-peşek bilen göterip yzyna aýlady muny. Pahyr otyr saňňyl-saňňyl-saňňyl edip, adam bela sataşsa iri-gije bolmaz eken diýip. Al pir ýanyňa bardym, gazyp gazdyrdyň, maňa arba haýdatdyň, dökün dökdürdiň, goş goşdurdyň. Ýap gazdyrdyň, ýandak çapdyrdyň, eltişarlaryň mäşewüziniň aşagyna çenli ot ýakdym, külüňi atdym. Uly tärete çyk, kiçä çyk, kesekiňden orakça bilen ýogyn iýip, ýeňsäňe hama edip eliňe berip durdum. Saňa ýaranjak bolup. Maňa bir haçan patyýaňy ulawa görmän sen sopylaryňa meni urduryp, ýençdirip itgenje nädip meni kowup goýberdiň. Şu ýerde ýa patyýa berersiň. Ýa biziň oba gidip 60 müňden ýandagymy çaparsyň diýip. Eý, nähili boldy-aýt bu diýip, dur näme diýjegini bilenok, bir adama ýazgytlyň bir adama patyýalamany Hudaýdan gorkýar. Al oglum ýanyma gelen wagtyňda kim diýsem adyňy Röwşen diýdiň. Näme käriň bar diýsem ýer ýüzünde etmedik kärim ýok diýdiň. Bu adam bilen adam ýatsa urşuňa seredende, bu tebipçiligiňe daga seredende, bu häsiýetiňe bu gylygyňa seredende şu Çardagy Çandybil ýurdunda Kerogly ganhor diýen bir öýüniň şemal tarapyndan odarmyş bir juwan emek döräpdir diýerler şoňa meňzäp dursuň sen diýdi. Aý tap özüm men şonuň. Oho-o! Aý sowul bela, sowul bela. Aý senden gutulsam hemme zatdanam gutulyn men jan oglum tanymandyryn gelen wagtyňda aýdan bolaňda söwüş serpaýlar bilen, sowgatlar bilen saňa bolýan patyýa muşda üýşüp ýatyr küde bolup. Şondan birini berip ugradardym wah bilmändirin jan oglum geregiň patyýamy diýip şu ýerde. Aý, men gorkan adam özüňe belli, al, Harmandälini baryp Aşyk Aýdyň pir aýdyşyp ýeňipdir. Ýykypdyr, toý-tomaşasyz edipdir, nikaýy musulmançylyk bilen Keremjany alyp beripdir zady bir eşitseň bir ýazymyny tapyp bar, bir on-ýigrimi gün geçenden soň saňa bir üç gün täze suw bereýärdi, patyýa bereýin diýdi muňa. Baý-bo, pir şu barmagymy degir ýaly patyýa berseň boldy, galan patyýasyny özüm galdyrýan oň ýanyna bir barybilsem. Göterdi bir çala-çula lamur-lumur patyýa-da, gaýdyberdi yzyna. Äý, Keremjan, bir beladan-a gutuldyk, gideli basymrak. Şol gelşine ýöre-hä-ýör, barha bir Harmandäliniň çarbagynyň kybla ýüzünden geldi bular. Çarbagyň kybla ýüzünde Harmandäli güjüm ekdirip, serhowuz gazdyryp, sypa galdyryp, çeýnek-käseleri, hemme zatlary, gazan, tabak, semawarlary bisýar edip, ötegçi barmy, söwdagär barmy, kerwen barmy, saýak, sandyrak, derwüş, diwana barmy, çaý-suw içip geçer ýaly hemme zady bisýar edip goýan ekenler. Aý, derrew bära gelip, agşam karar tapdylar, ýatdylar. Ertir Gün dogdy. Namaz okap, çaý içilim, guşluk naharynam iýip bolup günortana ýakynlaberen wagtynda Aşyk Aýdyň pir aýtdylar, Kerem jan saňa şu Harmandäliden gyzyň bagy şu saňa alyp berjek gyzymyň. Häzir günortany ukuda ýatandyr, 360 sany kenizi buda ýatandyr. Emma gaty akylly dürdäne gyzdyr, barsaň sözüňi bilip aýt, diýjek zadyňy bilip diý. Sözüňden ýalňyş tapsa, dan ogurlasa, urmaňy, sökmäňi, gahary geldürse, gaharyny getirseň öldürmänem işdäçi görmeýär. Al bu dutaram gerek bolar diýip eline berdi, gaýdyberdi, çarbagyň düýbüne geldi, görse geçer ýaly däl, dört parça çarbag. Bir sümelge ýokmuka diýip, çarbagy ýakalap ugraberdi, bir tokurtgaň üstünden geldi, munuň çiligi bar ekeni. Ondan aňyrrak geçdi, bagdan bir zeý çykýan tokurtga bar eken, içinde emedekläp aýlanyp ýörmeli. Şunuň bärsinden giräkge aňyrsyndan zompuldap çykdy bu. Baryberdi bagy ortalap, ir-iýmişden garnyny doýup görse, häý, şasypanyň üstünde bagyň orta arasynda Harmandäliň 360 sany kenizi günortana uka gidip bir ammara biten suw kädi ýaly düňderilip-düňderilip ýatyrlar. Onuň belendiräginden bukup ötüp, pesräginden böküp ötüp aňry ýanyna geçdi. Görse sekiz ganat ak öýüň içinde Harman dädem her çymylganyň üstünde aýak ujuny belendiräk, baş ujuny pesräk edip, ukuly ýoly ýatan ekeni. Ýatan ýerinde diläp ýetirgen Hudaýjan bir ak gyzylak oglan ýetirseň, barsam, menem bir dynsam indi bu azapdan. Ýaşam bir çene barypdyr. Günde gije basyrganyp ýatybilemok. Harman däli barany öldürip dur, barany maýyp edip dur diýip adam bermesem galdy indi. Hudaýjan özüň bir aňsat ne-de bor, ýylky çopanam bolsa hany äriň diýende gulagyndan tutup ynha şu ärim diýip görkezilýär, bir zat bolsa bolýa diýip ýatan eken. Göwnünde besläp oturan oglan baryp salam berip duruberdi munuň. How, oglan nä jaýly geldiň bu ýerlere, guş geçse ganatyndan, gulan geçse toýnagyndan jyda düşen ýerler. Onda Keremjan aýtdy, bir ötüp barýan söwdagärdik. Bir kerwenbaşymyz bar, heleýe giden ors ýaly birine çilim uruberýär. Seň dogryňa gelende çilim çekesi geldi, çakmak däl çyg çekip ot alybilmän duruberdik. Goý, bagtyýetine seňkä meňkä gezeklerinde çyg çekişini. Ozaň näme etmeli, ot sorap geldi. Bar onda ojakda ot al-da, hem Çilim çekseň hem çakmak daşy vuranda ýalpyldap ot çykyp duran edip osaň gel diýdi. Öňem seň ýaly telimi gelip gitdi bu ýere çyg çekenden. Baryp ojakdan közi gapjap güýji ýetmez çöp bilen gapjap aldy, köz çöpi kesip patylap ýere gaçýar ýene aldy ýene şeýtdi. Ahyrynda donuň ýartmasyndan dutaryň dessesi göründi munuň. Aýt oglan seniň sazdan sözdenem habaryň barmy? Aý bibim bizde ýok zat ýok. Başga näme zatlar aý saňa bolýan zadyň hemmesi bizde aýtdyryp oturmasaň aýt hemmesini. Eýlem onda maňa bir iki nama aýdyp ber. Soň çilim çekaýsyň. Gijä galmaýaňmy? Aý çek awuny çeksin ertir çekende ölüp baranak çilimden adam ölüp bir diýip eşdemak. Seň göwnüň hywa gitjek däl. Onda maňa bir iki nama aýdyp ber diýenden Harman däliň ýanyna gelip aýny wagtyň Bir adama barasyň gelip duranda baraýmaly wagtyň indi maňa barsaň özem. Mundan köp otursaň gyzam bolsaň kempir hataryna goşulýaň item almaýa sen diýen ýalyrak edip. Men bir aşyk geldim seniň adyňy ajap oglan baga seýle gelipdir. Sen bir şa sen ýetiş meniň dadymy ajap oglan hut ýüz berseň ýanyňda ýatybermäne gelipdir diýip bäşerime beripdir. Ýar men müräşa geldim ýar ýar seniň adyňy adyňy geldim adyňy Adyňy. Oglan ýetişmeniň dadyny, dadyny ýeý, Ajap oglan maňa şeýle Aý wagtyň öte eli patyň dal bolar, gel bolar, gel bolar. Arypy göremde ýar ýar diliň lal bolar, gel bolar, gel gel bolar, gel bolar. Aý halypama synaň üsti ýol bolar, gel bolar, ajap oglan maňa şeýle diýmedi. Ýaşlygymda ýa mydam ýar ýar diýşiň gel bolar, gel bolar, gel bolar. Ah, howlum ýatara ol işlerimi gele gel bolar, gel bolar, gele gel bolar. Aý, otuzdan geçensoň işiň kyn bolar, gel bolar, ajap oglan maňa şeýle gelmedi. Aý, aşyk kerim nädeýli, sen özüňi, özüňi, gel, gel, özüňi, özüňi. Gurban bolsam, başy ýar, ýar bilen gözüni, gözüni, gel, gel, gözüni. Aý, aşyk boldum ejesiniň gyzyna, gyzyna, ajap oglan maňa şeýle gelmedi. Ah, ýa leý-leý, ýa leý-leý. Aý, aşyk boldum enesiniň gyzyna, gyzyna, ajap oglan maňa şeýle gelmedi. Eý sag bol Meret. Aý bu sözi aýdandan soň diňläp manysyny tirip oturyberdi. Be, öz-ä zor dükandan çykan oglana meňzeýär, bize bir ärli berse edäýjek ýaly. Onuň aýdyp duran sözlerini daýyny gör. Eý, Hudaýym, Allajan şunuň bilen ýyldyzymy goşan bolgaý-da, indi şuny sypdyrmaýyn. Diýip oturdy, ýene däli hyýal, Eý, şuňa bir şapbat berip, bir akyl-huşuny barlap göreýin-le. Galany soň näme bolýar görüberäli. Ýanyna ýuwaşjadan bardy, Bä, tüweleme gowy aýdýan ekeniň-eý. Ýene birini aýdyp beräýseň. Baryp şapba tutdy muny. Sen oglan ertirden bäri agzyň aýdany gulagyň eşidýärmi? Eşidýär. Eşidýän bolsa näme diýdiň sen namanyň soňunda? Näme diýdim? Sen aşyk boldum ejesiniň gyzyna diýip sen näme bilen ejeme dil ýetirdiň? Gep tapsaň näme her zatdan? Aýt ony bir namanyň gelşigini aýdaýdym ony. Şeýlemi meň ejemi orta getirip gelişdirmelimi sen? Ýa ejem bilen bile gidip heleý etjekmidiň? Tapdy bir dawany. Ynha saňa ejesiniň gyzy. Rrrr dutar çekip urdy diwaryň ýüzüne. Gaýryrak durup ýakasyndan tutakaz selki şapbat bilen gulagyny düwüni ikini ýelmedi. Aý, oglan asmana atylyp gidip ýere bir düşdi. Ýatanynda titräp ýatyr, juwazçynyň debresi ýaly çüwdürip siýip. Sandyr-sandyr sandyr edip, yzyna gaýdyp gelip oturyberdi. Aý, oglan ganymat ýatdy birneme kellesini gymyldadyp, gymyldadyp, gymyldadyp ýerinden turdy. O ýana bu ýana seredip birje goşa ýaglygy bar eken, dutaryň döwüklerini çöpläp ýaglyga saldy. Ýerinden turup ent-ment, ent-ment uraberdi bu her aýagyny bir ýere basyp. Eý, Mämmet, zor taýak iýen adam kellesi titräp, gidip barýa, gapydan çykyp aňyrrak baransoň ýene kelläni şeýdip görüp bilen, Weh, bu doganyň skeýin ýaman bolan eken-eý. A beýdip uruberip ahyry. A barmasaň atamyň aýagujuna bar, indi meni maza getirse ne boldy diýip it barýarmy maňa soň. Özem barmady, maňa gyz barýanam etmedi, kellämiň şu durşy bolsa. Titrek boldum men. Aňryrak gitdi, aýlanyp gaýtdy ýene. Eý, men özüm erkek oglan bolup indi muny taýak idim diýip baraýyn men. Şu yzyma gaýdyp, nirde bir hapa oglanlar bolsa gaýdyp bir içimi sowudaýyn, şu ýüregi ýaryp ölýän bolsa ölsünler şu jelep diýip. Yzyna gaýdyp bosagadan atlaman, sen bu dutar döwseň döwme. Bu dutar seniň ýaly 1000 ýyllyk bilenem alyp bilen däldir. Bir aksakgal pirim bar, şonuň ýanynda iki gol muşa diräp bir zat eder sen diýip. Synsa synsyn biziň dutar synyň sazyny ýöreşenim. Taňla ussadym gelende mejbur eder birleşenim. Otur aşağıda. Çıkar. Aklımdan bolup söndü da, aklımdan bolup söndü da, yüzümden gidip haya, yüzümden gidip haya. Yar bize yar olsa Huda hakkı verse söyleşmedi, söyleşmedi. Allah'ım senin bilin. Aşık Kerem ben ağladım, aşık Kerem ben ağladım, Hakkı yetirleri feryadım, Hakkı yetirleri feryadım. Aşık aydın ustadım, senin bilen söyleşmedi, söyleşmedi. Allah'ım senin bilin. Allah'ım senin bilin. Geliyor, geliyor, geliyor. Ay bu şöyle aydan harman deliminin kaydıp gelene Ay kovul da bunları arnamızın bareken görüyorum ya tayak bilen gidivermedi. Namuslu oğlun eken, ay buna yara varsa oluyor. Şey diyenden şu namanı ayaklap ayaklamaya karşı sen alacak pişik kadını diklenip illa kaydıp dur. Oğlunum kaçacak mı? Hey tazımı tutup humardan çıkayla şunu kaydıp gelip deyip. Namanı ayaklarından harman dälem zıngdı üstüne oğlun kaçmana başladı. Ol kovup otyr, ol kaçıp otyr, koyun geçi yılkı bakıp şarap çıkıp bölün oğlun her zıngında 5 metre koşup bir zıngya. Emma kıydım izinden galanak, bu da eňip otyr. Ay soňa baka bir baýyň bakyp oturan semiz tosun gyzy onuň bary ökje urlap urady. Keteni köýnek, keteni balagam derlänsoň syrlaşyp endamyna ýapyşyp aýagynyň arasy açylman, görse oýpul-oýpul soňuny gaz ýörişe aýlady bu-da. Çarbagyň düýbüne barandan Waý gitdi diýip gyzyň ýüregi dagy ýaryldy muňa Haýt! diýdi welin, Aý gelip ýeňsämden mindimika diýip yzyna seretjek boldy, aýagy aýagyna çolaşyp oglan agyp düşdi. Gyssaga düşen oglan ýaňky tokurtga diýip urdy özüni. Ýaňky çykan deşigine girmän, bu ýaňky deşige giräýip. Maňlaýyny baryp urdy, görse, çilik dur öňünde. Oho-o! Aý, ind-ä elin ele düşdüm-äýt men. Çilikden asylyp ýatyr, ýygyryp goparasy geldi, eger, eger ýere gömülen çilik nirden gopjaga? Harman dälem oýpuldap geläkge uzynany aýagyny teýine bulap çarwa görse aňry çykmandyr, ýatyp seretdi. Janym dykymyka ýa ýaňky oglanmyka? Aý, görse, bir gybyrdy bar ýaly. Ýagşy demini dürsänden soň elini sokup keleňkürläp başlady. Oglanam aýagyny ýygyga ýetirmejek bolup, barmagyna bir zat ildi, çekip aldy, ýaňky oglan aýagyndan çokaýyny çekip alaýyp. Aý, özi ekeni. Täzeden ýagşy elini aňyrraga uzadyp, ýene barmagyna bir zat ildi, ol-a çelmek eken, sypyryp aldy, götünden balagyny çykaryp atdy. Aý, bu-ýa indi gitmez boldy içýä çykaraňda-da. Indi ýakynlap uran diýip elini uzatsa, oglanam bir kiçelýe daralyp, ýatyp elini uzatdy, sygmady, elini uzatdy, sygmady, ahyrynda gapdal taşlap, aýagynyň başam barmagyny ýere diräp bir dyzady, göwräniň şundan buýana girdi tokurtga. Elini sermäp başlady. Görse, ýylma bir zat, eýwa, biri muňa garpyz zykyp gidiberipmi? Asyl tutaýar ýeri ýok munuň. Bu ýan ýüzüne elini aýlady welin, oragyň sapy ýaly bir zat eline ildi duruberdi munuň. Şapba tutdy-da goýbermedi, paýlaşanda-da şundan kän ýetmeý maňa diýdi. Bärräk çekip görse, agram bar yzynda. Ondanam bärräk çekip, Bä, muny sypdyrmaýan ýerine çenli ýörite ýasalan ýaly aýtdy. Aý, sypdyrmaýyn-la şuny, peýda o zyýan. Iki aýagyny diräp, ýaňkynam elinden sypdyrman, özem bara hoş ýakyp barýar aýt bu diýip. Bir çekdi, tokurtganyň içinde bir gykylyk boldy, ýer süýşdümika diýdiler. Ýuka ýeriň azary özüňe belli. Çykaryp durup asmana galdyrdy. Orda gadymky aksakgallaryň iki manat korzinkasy ýaly bir zat hellewläp dur. Karka ýere goýberdi, epinini açyp görse, ýaňky oglan. Ýöne, Äý, seniň hakyň ölüm ertirden bäri aýtmadyň zadyň galmaz seň diýip. Goltugyna gysdy-da, owlak-guzy göteren ýaly edip alyp gaýdyberdi muny. Çipeniň ajy Hawa. Getirip, çymyr, gara öýe girdi-de, çymyrganyň üstüne göterip urdy muny, gapynam içinden ildi. Keteni köýnegem aşagyndan tutup bir çekdi ýokary, baryny etdiň, goýupdyň sen men ta geýinmäňe çen diýip. Yzgar degse gatygan eken ol. Yzyndan oglunyň alyp gujagyna mindirdi. Bu ýana bir aýagyny, bir ýana emdirjek ýaly ýüzüne bakdyryp oturtdy. Oglan şo oturşyňda armanyň barmy? Aý ýok, arman-sarman ýok, şular ýaly ýerde öň oturyp görüpmidiň? Aý ýok, şu ilki oturyşym hem başga göremak. Alanda şu oturan indi gowy diýip bir nama aýt, hem ilki oturyşyň hem soňky oturyşyň bolýar diýip. Howwa-na, aý ozaň öz elim bilen öldürip geljek seni äkidip. How. Aý öldüribermem men biderek zat aýtmadym, bar diýdim, barsaň bar, barmasaň otur, degme maňa, men ýalançyny çetmedi ýaňy girdim häli. Ýok, ertirden maňa aýtmadyk zadyň galmady sen. Agzyň ýaramaz eken. Ozaňam görende-de şundan gowy zat görmeýäň diýip elini arkasyna ýetiräki lepdiň sadagynam ýazdyryp goýberdi. Akmämäniň gitdi her haýsy bir ýana çaýkanyp oglan haýsyna seretjegini bilmän, Öldür, öldür ýum bolsaň diýip ýerinden turup esräk gidip, Ýöne şu ýere sürüp öldürseň armanly şu duran ýerimde öldür diýdi. Meni şonluk ýaly. Oýlandy janym şo turşuna bir nama aýdaýyn hany şuny ýüregi daşdan bolmasa eritsem gerek. Diýip, harmandälä gözläp, Seriňe döneýin gül ýüzli ýarym, diýsem öldürersiň, diýmesem ölem. Bu gün töhmede diýip agladyp oturma meni, aýtsam öldürersiň, aýtmasam ölem, men gerek bolaryn saňa diýip bäşgeleme söz etdi. Tutsam öldürer sen tutmasan ölüm ey Men seni söýermen jan bile çenleýin Sen meni söýmäne gorkarsyň Aý Hytaýy barmakdan kynaly goldan Tutsam öldürer sen tutmasan ölüm. Birim guşa bilsem seniň oýnuňa, Pirim gelse bir zat goýar boýnuňa. Ah, aşyk Kereme girsem seniň oýnuňa, Ah, Girsem öldürer sen girmesem Aý bu sözi aýdyp aýyklap aýyklamaka. Harman däli howlugyp oturan ekeni, adamçy ýaby ýaly bolup oglunyň çekgesinden saldadyny. Işdämen ýapyşanyny çekgäniň ýarsyny, gulagyň barsyny, burnuň ýarsyny, egegiň barsyny bir badyna agzyna salan ekeni. Boşan göle ýaly sokjap ölüp barýa. Munuň sandygyna howp düşdi, her hili ölüm bar diýip eşidýärdik, çeýnäp-çeýnäp öldürilen ölüm-ä eşidemiz artyk. Gursagyndan iterip ýatyr goýbermen diýip, sypdyryp goýberip bir ýandan saldy agzyna. Äý, bir ýandanam ýagşy märi ganansoň öldürme diýip bolup otyr şundaýyny munuň. Saňa dagy gelen ölüm ozaly başlap maňa gelsin. Hergizer öldürjekmi seni? Jaýyňa ýaňy getir diýip göterip urdy ýorganyň aşagyna. Ine saňa ölüm şu ýerde. Şundan ölmän çyksaň bagtyň getireni. Diýip şu ýerde bular ýatyberdi. Ýagşy ýetsin Myrata, ýaman galsyn uýada. Olar galyp näme boljak, hemme ýetsin Myrada şo turlaryň ogly murtlar towry işleri şowly bolgaý. Okula bi enzillimizden taýlan mübarek hem toý-tomaşa jan saglyk alyp şadyýançylyk bolup, il-gün, ýar, dostlar bilen şular ýaly toýlarda sataşmak hemmämize Alla miýesser etdi, Allahu ekber gelen gelniňem aýagy düşgey.